tanışlygy sowgatlarla başlansa gyzykly bolýardy. Azat bir ýerlerden gelýärdi. Uy, enne ol muallim bolup zähmet çekkä. Hemem okuwçylaryny alymdan, bilimden sowgatlaýdy. Täze ýyl bayramynda hiç kim sowgatsyz galmaz. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Humay, bu sowgadam saga. Sag ol Selim. Humay, ikimiz ýene bir sowgady ileşlerimize gowşuraýaly. Bam ýene sowgadym. Hawa, ikimiziň bilaýdan aýdymyz bara. Hawa, Şonu şu wagtda aýdaýaly. bolýa. Bakışların ziyada, vasfına yetmez sıyada, senin kara gözlerin. Söyler mehrine çoyar, ömrü gözlük çayar, şeyle var aşkı salyar, senin kara gözlerin. Söyler mehrine çoyar, ömrü gözlük çayar, şeyle var aşkı salyar, senin kara gözlerin.
Gaça geldi. Elin çimadanlı böyle gepleşip taşlap bir yere gidecek bolýarmy? Ay ýoklu, käbir ýurtlarda eliň çemedanly täzil bayramyny gezmeleseň, fiýahat etmek arzuň amala aşýar diýen arynma. Ýöne oň üçin elin çimadanly getmelemek gerekkel. Onu näme etmeli? Biziň gepleşigimizde toňaşa däýmeli, sebäbi bizde dünýäň iň meşhur aýdym saatlary ýanglanýar. Ine şolary dinleseň, bütün yer şaryna aýlan çykaýarsyň. Oň üçin ýene-de jadıl taýaja almaly bolýasmy? Ne etdiň aýmyny? Diňe telewizoryň sesini gatyraga açaýmaly. Şeýlemi? Gelin onu hem näme şey delin. Dili canda derekam, canda derekam, ah dili canda derekam. Sandukça yesimi zargaranda derekam, sandukça yesimi zargaranda derekam. Canda derekam, dili canda derekam, canda derekam, ah dili canda derekam. Sandukça yesimi zargaranda derekam, sandukça yesimi zargaranda derekam. Şavam can geli sevzar guşa İmdalara ki maydaha ki gül puşa Mansakka şavam can geli sevzar guşa İmdalara ki maydaha ki gül puşa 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 rengi barane puşa Men aynı şavam dadar bu bene druşa Puşa puşa rengi barane puşa Men aynı şavam dadar bu bene druşa Derekam, dili canda derekam, canda derekam, ah dili canda derekam. Sandukça yesimi zargaranda derekam, sandukça yesimi zargaranda derekam. Dili canda derekam, canda derekam, ah dili canda derekam. Sandukça yesimi zargaranda derekam, sandukça yesimi zargaranda derekam. Canda derekam, dili canda derekam, canda derekam, ah dili canda derekam. Sandukça yesimi
çeyizimi zargaranda darakam. Atayeli, bizim bu yılki jadyly sahnamyzda, täze ýyl bayramçylygymyzda dirijor Tahir Ataýewiň hemde Kakajan Moýlumyň aýdymsaz toporlary uly şowhun bilen çykyş etdiler. Hawa, olar bir-birinden galmazak bolup, joşgunly aýdymlary ýerine ýetirdiler. Gel indiki täze ýylam şeýdeli. Şartlyk şowhun iki sartar. Yok man şeydeli. Yönü öňü bilen gepleşimde tamamen manka. Maýyk Lüwa Adymnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talipleriniň ýürek arzuwlaryny tomoşaçylary bilen paýlaşady. Bagtdan faýly bolup, şatlyk bilen toy-toylar. Rızkalyňyz bol bolsun. Aýdym-aýdyň saz çalan. Yurdumuz awadan. Asmanymyz afuda bolsun. Bizi bagtyar zamana ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň, Hormatly prezidentimiz, arkadagyly gahrman serdarymyzyň tutumly işleri rowaj altyn. mehman ileşler, bizim bugünkü bayramçylyk gepleşigimiz siziň göwnüňize ýarandyr diýip tüýs ýürekden umyd edýär. Sizem arzu edin, ähli arzuwlaryňyzam hasyl bolsun. Täze ýylyňyz mutlu bolsun. Vatanım şöhratın dünya dolandır, Pırağın arzuyu hasıl bolundur.
Üýleriňiziň ýa-da iş ýerleriňiziň daşky we içki diýwarlaryny öz isleňide görä. Ajaýyp ýögüşküni saýmak üçin Akkaya guruluşyk kojalyk jemgyýetiniň öňümi bolan, ýokary hilli, kent harit nişanly diýwar boýaklaryny hüdürleýär. Siz bu boýaklary edil şu pursatda 0-80 gysga belgisine kent diýip ugrutmak arkaly aňsatlyk bilen satyn alyp bilersiňiz. Çünki bu boýaklar renkleriň köpdürlüligi bilen ýylyň äkli pasıllary üçin niýetlenip öz ýögüşkünü ýitirmeýär, hemde ýokmaýar. Bu şoň üçin dünýä ülümlerine laýyk gelýän bu diýwar boýaklar bilen öýleriňizi gözellik goşun. Hemmelerin howes bilen garaşýan bayramy täze ýyl. Bu täze ýylda her bir edilen ýaşy arzu niýetler hasyl bolsun. Täze ýylda her öýde saçaklar giň ýazylar, deserhanyň nurmaty täze aýdan bedeler. Şonda şatol çagalar, şemgine atanar. Täze ýylda täze aý, deserhana bulajay. Täze ay kärhana diýen 20 ýyl bäri lezzetli ölümler bilen sizin hyzmatyňyzda. Goý täze ýylyňyz täze üstünlikleri beslesin. Täze ýylda täze aý, deserhana bulajay. Näme diýdin? Eýway, men haýty dowra düşdümken. Akpamuk bu yıl täze bayramçylygyna aýyzwala giýjäge geljekmiz. Qarranqa ýolunu baglaly. Akpamyň ýolunu adaşlar. Ýygyň tapmaz ýa. Gördüňiz heýdi. Bu şäheriň apakçadygyny gar ýapmyka ýa-da özakmyka? Vay, Robert, sen Aytapdan daşına da çykyp bilýärmi? Nire tarap ýöresem ýolum dogry bolar. Hany atyň, hany täjem? Meniň adym Şahzada. Ine-de atym. Ayaz ağa, bizim o nimeden gavat delmedi. Men Ayaz abamy urus iýlerde gözleýär. Vay, men ýere gitdim. Ýygyňça. Nagah görünüp küçede ol sarvı hraman, kaş kalktı yok etti. Akpamukdan beleýjanlyka. Kamlanma gaydı. Kamlanma. Hemme cedat yer bir yer olur. Ayan mama gelsene. Arçamı da görsene. Hormatly tomaşaçylar, siz bu filme Täze ýyl bayramçylyk günlerini ýaşlyk teleýylymyndan tomaşa edip bilersiniz. Mehwan ýylyşlar. Täze ýyl bayramy dürli tagamlaryň taýýarlanýan bayramy. Ine bu synlaýan sungulyk saatlarymyz Täze ýyl bayramçylygyna iň süýji tagamlar taýýarlamak üçin öz aralarynda bäsleşerler. Usta daşber gepleşimden bayramçylyk taýyarlana başlaýar. Başlaverin diye giýjäň almamy. Men elimiň öýde bar tutaş. Gülşatdan 3-nji durjuna öýde adam galsana bar. Ağam armada.
Ayna ağlatmayda. Arkam devletli bolsan, dövüllerimi avadan, gül kuşatlıktan dolsun. Gül kuşatlıktan dolsun, gül kuşatlıktan dolsun. Mehwan ileşer. Ustad Aşped atly bäsejikli gepleşigimiň bayramçylyk sanyny siz dekabr aýynyň 30-syna 18 saat 50-de tomaşa edip bilersiňiz. Salam eli hormatly adamlar, Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyr. Ýani Watan habarlar gepleşimde başlaýas. Garaşda baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident we arkadaly gahrman Serdarmyzyň parasatly ýol başlygyna anyp berýän işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledigine hepden we manaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 20 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň başynyň ornatary Atak Aliýewiň hemde welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna Sanul Gomarkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň oba hojalyk toplumynda hemde welaýatlaryna nyp berýän işler bilen baglanyşly meseleler boýunça hasawatlar dinlenildi. Döwlet başçymyzy Serdar Berdimuhamedow häzirki wagtda dowam edýän möhüm oba hojalyk işleriniň möhüm ähmiýetine öňe çekdi hemde buğday meýdanlaryna ide işleriniň agrotehnikanyň kadalaryny berip berjä etmek arkaly ýerine ýetirmegini, gowy çekiljek meýdanlaryň möhüme talaba laýyk taýýar edilmegini gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Hormatly prezident we oba hojalyk buğdagynyň öňüne durýan möhüm wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge toplumlaryň çemeleşmegi zerurdygyny bellädi. Döwlet başçymyzy häzirki wagtda anyp berýän möhümlerin oba hojalyk işlerini ýene bir gedek öňe çekdi we buğday ýedek işleriniň agrotehnikanyň kadalaryny berip berjä etmek arkaly ýerine ýetirmegini öpçün etmek tapşyrdy. Şeýlede hormatly prezident we ýazgy ekiş möhümini öz wagtyny hemde talaba laýyk geçirmek üçin taýýarlyk işleriniň guramaçylykly anyp berilmegini gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Döwlet başçymyzy Serdar Berdimuhamedow Sanul Gomarkaly geçirilen iş maslahatyny tamamlap, oňa gatnaşanlara berkçän sağlyk maşgala abadançylygyny alp berýän işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. 25 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Depolşaly täze ýylyň öňseresine geçirilýän Garaşy döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň döwlet başçylarynyň resmi däl sammitine gatnaşmak üçin Russiýa Federatsiýasyna iş sapary bilen ugrady. Aşgabatyň halkara gowa menzilinde döwlet başçymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary ugratdylar. Hormatly prezidentiň uçary Sankt-Peterburga çyn uçuşy amal aşyra polka we halkara gowa menziline gondy soňra döwlet başçymyzy Serdar Berdimuhamedow we resmi adamlar mehirli garşyladylar. Bu ýerden döwlet başçymyzy Igor Gyşky sport oýunlary toplumynyň bozdy köşküne geldi. Bu ýerde hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow we Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin mehirli garşylady. Soňra Garaşy döwletleriň arkalaşygynyň resmi sammiti geçirildi. Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin ýokary derejedäki doşugy açyp, daşary ýurtly kärdeşlerini ýene bir gedek mehirli mübarekledi hemde resmi däl sammite gatnaşmak üçin Sankt-Peterburga gelmäge çakylyk kabul edendikler üçin hemmeleri hoşallyk bildirdi. Sammitiň dowamyna şu ýyl arkalaşygyň çäklerine ýerine ýetirilen işleriň netijelerini seredildi. Hyzmatdaşyň ileri tutulýan ugurlary hemde geljek ýyl üçin wezipeler kefiýetlenildi. Şunuň bilen
bilen birlikde ykdysady hyzmatdaşyň oňyn görkezçilerini kanagatlanma bilen belediler. Şeýle-de sebit we ähli mümkün tertibiniň böhüm meselleri boýunça pikir aşyldy. Russiýa Federatsiýasyna iş saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra hormatly prezident Mada Serdar Berdimuhammedow polkowy halkara howa menziline bardy we bu ýerden watanmada ugrady. Aşgabatyň halkara howa menziline döwlet başçymydy resmi adamlar garşyladylar. Garaşy beter watanmada ähli gydyklama bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen deň hukukly netijeli gatnaşyklary ösürmekde başlangyçly orna elemek bilen ähli umumy parahatçylyk we awadançylyk öpçün edilmeli sallamly goşun goşýar. 25 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Lukman Arkadamyň paýtagtymyň Demirgazy künjegini guruluşy batly tekbirlerde anyp berýän Halkara Onkologiýa Ilmi Klinika merkeziniň meýdançasyna geldi. Bu ýerde ýakyn ýyllarda ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynyň köp ugurly düzüminiň üstün ýeterjek döwri we lukmançylyk toplumy emele geler. Bu ýerde täze merkezden guruluşy batly tekbirlerde anyp berýär. Lukman Arkadamyň guruluşykda ulanylýan ferişdeleriň görnüşleri bilen tanışyp, olaryň Onkologiýa Ilmi Klinika merkeziniň guruluşy babatda belirlenen talaplara dogry laýyk gelmeligini, guruluşy we bezek ferişdeleriniň uzak möhletleýinlik erklik şertlerini özünü jemlemeligini aýtdy. Soňra Lukman Arkadamyň täze saglyk goraýyş ulgamyna değişi toplumyň binalary, olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary, onuň enjamlaşdyrlyş aýratynlyklarynyň görnüşleri baradaky şekil täsirleri görkezildi. Olar barada saglyk goraýyş we derman senagaty ministri Mehmedow we sebitde iň uly döwri we halkara Onkologiýa Ilmi Klinika merkeziniň guruluşynyň anyp barlyşyna jogapkar ýolbaşy Aman Yepesow hasabat berdiler. Belenşeli häzirki zaman saglyk goraýyş edaralarynyň ösünü ýeterjek bu merkezde halkara ölçeglerine laýyk gelýän ýöretelişdirilen lukmançylyk hyzmatlary höýdürlenir. Merkezde dünýäniň öňde barjy önümönürçileriniň häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bilen öpçün ediler. Şeýle-de bu ýerde 500 orunlyk halkara Onkologiýa Ilmi Klinika merkezine lukmançylyk hyzmatlaryny ýoly goýmaň howpsuzlyk derejesine möhüm ähmiýet beriler. Bu ýerde onkologiýa keselleriniň döwri we bejergilerini geçirmek üçin ýöretelişdirilen anyklaýyş, bejeriş we saglygy keldiş bölümlerini ýerleşdirmek gözüňde tutulýar. Paýtagtymyň Demirgazyny çoğunly ýaşaýyş toplumynyň çäginde täze gurulýan halkara Onkologiýa Ilmi Klinika merkeziniň enjamlaşdyrylyşyna möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, Alim Arkadamyň bu wagtda atom energiýasy boýunça halkara agentligi bilen saglyk goraýyş, hususan atom lukmançylygy wagtda değişli gatnaşyklaryň eşiňleşdirmeli we halkara agentliginiň wekilleri bilen maslahatlaryň geçirilmeligini öňsükdi. Munyň özi täze merkezden galanylaryny eşimeň howpsuzlygyny öpçün etmekde aýratyn möhümdir. Lukman Arkadamyň bu ýerde bina edilýän täze merkezden enjamlaşdyrmagyna şu günüň we geljek nukdaý nazaryndan garamalygyny belläp, bu gurda kesgitlenen wezipeleriň talaby laýyk we ýokary derejede ýerine ýetirmeli toplumlaryň esasy hemde ören jogapkärçilikli çemeleşilmeligini aýtdy we bu wagtda bir neçe anyk görkezmeleri berdi. Halkara Onkologiýa Ilmi Klinika merkeziniň lukmançylyk hyzmatlaryny dünýäniň öňde barjy klinikalar bilen hyzmatdaşlyk etmek arkaly amala aşyrmak, onkolog lukmanlaryň hüner kemilligini ýokarlandyrmak, klinika koordinatorlary, alma ýeşgärleri taýýarlamak boýunça okulary guramak häzirki döwrüň möhüm wezipeleri kökmünde kesgitlenendir diýip Lukman Arkadamyň sözüni dowam etdi. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Lukman Arkadamyň ýordumyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministri Mehmedow we sebitde iň uly döwri we halkara Onkologiýa Ilmi Klinika merkeziniň guruluşynyň anyp barlyşyna jogapkar ýolbaşy Aman Yepesowyň gatnaşmagynda eş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyna häzirki döwürde anyp berýän eşler ýylata götürilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesini ýokarlandyrmak, täze merkezden guruluşynyň depkinlerini artyrmak we onuň enjamlaşdyrylyşyna häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede çemeleşmek boýunça taýýarlanan maksatnama barada hasabat berildi. Lukman Arkadamyň ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynda giňerimli özgörtmeleriň amala aşylýanyny belläp, halkymyzyň saglygyny goramak, ömür dowamlylygyny artyrmak, elkinji nowatda bolsa eslendik keseliň öňüne almak boýunça değişli ýeşleriň anyp berilýanyny aýtdy. Şunu saglyk merkezleriniň maddi enjamlaýyn bünýadyny döwri wagtlaşdyrmak babatda netijeli ýeşler durmuşa geçirilýär. Arkadaly gahrman Serdarmyň saglyk goraýyş ulgamynyň eşgärleriniň öňüne goýan wezipeleriniň ugur alyp, lukmanlaryň elmidama halkymyzyň saglygyny goramak babatda tutun ýerli zähmet çekmeliklerini aýdyp, Alim Arkadamyň bu babatda anyp berilýän ýeşlere lukmanlaryň münasip goşuntlaryny goşmanlyklaryny bellädi. Şunuň bilen baýlykda täze gurulýan halkara Onkologiýa Ilmi Klinika merkezinde
bir BTW Selçuk intellektual bölümü ödülmeler. Bu bölüm halkara lukmançylygyň talaplaryna, hususan sany ulgamyň mümkinçiliklerine laýyk gelmelidir diýip Gahrman arkadamyz aýtdy we şunuň ýaly Selçuk intellektual bölüminiň milli ykdysadyetmeden ähli puduklaryny ornaşdyrmagynyň ähmiýetini ünsükdi. Bu bölümüň ýeşini kämilleşdirmek üçin sany tehnologiýalardan baş çykarýan ýokary okuw mektebini üstünlikli tamamlayan ýaş oglan gyzary saýlap seçmeli. Bu ýaşlar hemişe täzeçiliň gözüňde bolup, alparjak ýaşlaryny şol urwatyň özüne alym bilen utgaşdyrmalarlar. Ýeşini uly jogapkärçiligi duýmalarlar diýip Lukman arkadamyz aýtdy. Şeýle Gahrman arkadamyz bu bölümi ýaşlar saýlanyp aldandy olaryň köp sanly daşary ýurtlaryny bilmekleriniň ingliz, nemes, ýapon, hatay, korey we rus tillerini giňden özleşdirmekleriniň zerurdygyny ibaretdigini ünsükdi. Bu ýerde ýaşajak Lukmanlar öz alan bilimleri we öwrenen tejribeleri esasyny dogry we dürüst sözgöt kabul etmeň başarmalarlar. Hemme taraplaryň okuy başarnykly bolup, öz ýeşine ihlasly çemeleşmelidirler. Bu barada görüňi dowam edip Lukman arkadamyz häzirki döwürde ýurdumyzyň salyk goruş ulgamynda häzirki zaman Almany aýratyn intellektual ýeşiliň ösürmegine möhüm ähmiýeti bolan döwre bap Alman hemme taraplaryň özleşdirmek ugruna anyp berýän almy ýeşlaryň pesdigini ünsükdi. Gahrman arkadamyz aýratyn Alman gazananlaryny ornaşdyrmak, salyk goruş ulgamynda ýokary okuw mekteplerine, puduklaryň edara kärhanalaryna, almy merkezlerde netijeli ýeşleri ýoly goýmakda ministrliň guramaçylyk ýeşlerini we häzirki zaman Almanyň özleşdirmegine tanqidi bellikleri aýdyp, bu gurda ministrliň alparyan ýeşini nägelelik bildirdi. Alim arkadamyz salyk goruş we derman senagat ministri Mehmedow halkara saglyk merkezleri müdiriýetinde hemde halkara okuw almy merkezini Selçuk intellektual bölümi döretmek, bu merkezi öz ýeşini ökdük hünärmenler bilen öpçün etmek meselelerine möhüm ähmiýet bermek tapşyrdy. Bu saglyk goruş edaralaryny we welaýetleriň onkologiýa merkezlerini bir BTW intellektual türe birikdirmek wajypdygyny aýdyp, alim arkadamyz onu Lukmanlaryň hemişe bökdünşi hem netijeli iş alyp bermek üçin öznüksiz ara gatnaşygyny ýoly goýulmalygyny beledi. Täze merkeziň ýeşiniň ýurdumyzda onkologiýa keselleri garşy netijeli görüşmäge gönükdirilendigini bellep, Lukman arkadamyz bu wagtda ýoly goýulan gatnaşyklaryň halkara hyzmatdaşynyň möhüm ugurlarynyň beri kökmünde kesgitlenendigini aýtdy. Lukman arkadamyz täze merkeziň ýeşine ýüze çykýan galynlary ziýansyzlanyrmak, lukmançylyk hyzmatlarynyň howpsuzlygyny öpçün etmek meseleläriniň ähmiýeti barada aýdyp, bu gurda ýaşajak Lukmanlaryň häzirki zamanyň ösen tejribesini özleşdirmekleri, olaryň bu gur boýunça dünýäniň öňde barjy alma klinika merkezlerine okuw geçmekleri üçin ähli zerur şertleriň dürdülmeligini belledi we bu wagtda deşe ýol başlara anyk görkezmeler berdi. Bu baradaky görüňi dowam edip Lukmançylyk ilimläriniň doktory alim arkadamyz Aşgabatyň bu künjegini Lukmanlar we olaryň başgalalar üçin niýetlenen döwre bap ýaşaýçylarynyň umum bilim berýän orta mektebiň çağılar baglarynyň we şäher salyk öýüniň gurulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belledi hemde deýişli ýol başlara bu wagtda bar bolan meseleleri etkin öwrenmek tapşyrdy. Şeýle Lukman arkadamyz hormatly prezidentimiň Amanypes we onuň guramaçylyk okuwyny we baý tejribesini nazarda tutup, ören uly jogapkärçiligiň ananalyanyny barada aýdynlaryny ýatlady. Gahrman arkadamyz halkara onkologiýa ilmi klinik merkeziniň gurulşygyny, onuň binalarynyň enjamlaşdyrylyşyny deşe derejede amal aşyrmak boýunça kefiýetlenen wezipeleriň ähmiýetini ünsükdi. Hemde Amanypes we bu gurda bar bolan meselleri talaba laýyk amal aşyrmakda üstünlikleri arzuw etdi. Amanypes bilen anam öz aralaryna gelip degerli maslahatlaryny bermek üçin Lukman arkadamyza hoşçalyk bildirdi. Şeýle-de ola alim arkadamyzyň ýol başlygyny ýeşinip taýalanan saglyk döwlet maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleriň awry bilen ýerine ýetirmek hemde merkeziň gurulşygyny talaba laýyk amal aşyrmak, onuň binalaryny ýokary derejede enjamlaşdyrmak boýunça berilen tapşyryklaryň berja edilmek ugrunda ähli tagalaryny gaýgyrmajakdygyna inanyrdy. Gahrman arkadamyz täze merkeziň gurulşygynyň dowam edýän pursatlaryny hemde ony enjamlaşdyrmakda bar bolan meseleri ara alyp maslahatlaşmak we degişen etihatlar bermek üçin esin pursatda bu ýere gelmäge taýýardygyny aýratyn belledi. Esasy wezipe Lukmanlaryň hünär derejesini ýokarlandyrmakdan, keselleriň öňüne almakdan we anyklaýyş işlerini almy esasy dürüst kesgitlemekden ibaretdir. Bu gurda kesgitlenen wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň elatymyzy ýürütülüşdirilen lukmançylyk hyzmatlary bilen öpçün etmekde, raýatlarymyzyň sağlygyny goramakda ören möhümdir. Şunu halkara onkologiýa ilmi klinik merkeziniň ýeşiniň talaba laýyk gurulmagyna zerur üns berilmelidir diýip Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow beýledi hemde bu gurda kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmekde üstünlikleri
arzu edip bu yerden uğradı. 27 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetinin Geňeşliğin meşguliyetini geçirdi. Oňa Ministrler Kabinetinin başynyň ornatyrlary we döwlet gowpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, welaýetleriň hemde Aşgabat şäheriniň häkimleri gatnaşdylar. Döwlet başçymyzy meşguliyeti açyp Türkmenistanyň meşguliyetiniň başygy gulmady we söz berdi. Ola geljek ýylyň şygaryny we nişany kefiýetlemek boýunça ýerine terilen eşeriň netijeleri barada maglumat berdi. 2025-nji ýyly döwrüp atlandyrmak bilen baglanşykly geçirilen netijesinde Türkmenistanyň halk menfaatlarynyň wekillerinden, ýordamyň ýeri jemgyýetçilik birleşiklerinden, zähmetkeş toporlarynyň we raýatlarynyň gel goşun tekliplerin hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk menfaatlarynyň başygy gahrman arkadamyň ýeti dehininden, Jowher paýhasynyň dören, Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan atly ajaýyp goşgusy esasyny we gahrman arkadamyň gymmatly maslahatlaryna erip hemde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly atly kararnamanyň biragdan kabul edilmek münasibetli 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip atlandyrmak barada meclisiň karary taýýarlanyldy. Şeýle-de döwlet başçymyzyň garamagyna geljek ýylyň nişany hödürlenildi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedov meclise gatnaşçylary ýüzlenip, ýordamyza her ýyly döwrüp atlandyrmak boýunça ýylyň şygarynyň aglan edilýändigini we nişanyň kabul edilýändigini beledi. Ma'lum şeýle Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly atly kararnama biragdan kabul edildi. Şunuň bilen baglanykda döwlet başçymyzy Türkmenistanyň beşetiniň agzalarynyň halkymyz bilen bilelikde geljek ýylyň şygaryny hemde nişany teklip edýänliklerini beledi we bu teklipi gollap 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip eglan etdi. Hormatly prezident halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynda garaşa ýurdumyzyň hemişelik betaraplagynyň 30 ýyllyk bayramynyň giňden belenip geçiljekdigini, bu şanly sene münasibetli ýurdumyza we dünýä döwletlerine bir neçe halkara çärelerini geçirmek meýilleşdirilýändigini aýtdy. Döwlet başçymyzy halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly münasibetli dabarlar we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk döwlet toporunyň döredlendigini aýtdy. Bu guramaçylyk döwlet toporunyň halk maslahatynyň ýolbaşlyk etmeginiň maksadyna laýyk boljakdygyny beledi we halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly bilen baglanşykly çäreleri ýokary derejede geçirmek üçin ähli tagallalaryň ediljekdigini aýtdy. Hormatly prezident meclise gatnaşçylary ýüzlenip, paýhas ummaly bagtymly praga ýylynda ýordamyza taryhy özgörtmeleriň durmuşa geçirilendigini, halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşynyň hasam rowaşanyny, Türkmeniň beýik ogly bagtymly pragaýynyň 300 ýyllyk toýunyň halkary derejesinde giňden toýlananyny kanagatlanma bilen beledi we şu ýylyň jemlenmegi bilen bagly bagtymly dünýäniň akıllary atly kitabyny ýazyp tamamlanyny aýtdy. Döwlet başçymyzy öz eterine beýik sözi sadynyň edem mirasynyň dünýä medeniýetini goşan ähut uly goşandynyň şahyryň ýubiley toýu bilen bagly geçirilen çäreleriň giňden beýan edilýändigini, şeýle-de ýurdumyza ýetinen sepketleriň gazanyň üstünliklerimiziň jeminiň jemlenýändigini beledi we bu kitabyň mehriban halkymyza münasip sowgat boljakdygyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň tamamlanıp barýan 2024-nji ýyllaky ören wajyp meşguliyetini geçirendigini hemde onuň dowamyna döwlet başçymyzyň ýordamy üçin uly ähmiýete eýe bolan mesele seredendigini hemde 2025-nji ýylyň adyny halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip eglan edendigini beledi. Şunuň bilen baglanykda meclise gatnaşçylaryň adynyň hormatly prezidentimize hoşallyk bildirildi hemde gahrman arkadamyz hemde arkadaly gahrman Serdarymyz halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly bilen tüý sürekden gutlanyldy. Belenşeli hormatly prezidentimiz magtymly dünýäniň akıllary atly kitabyny ýazmak bilen Ministrler Kabinetiniň taryhy ähmiýetli meşguliyetini tutuş türkmen halkyny we daşar ýurtlaryň halklaryna täze ýylyň bosugysyny ören uly sowgat etdi. Meşguliyete gatnaşçylaryň adynyň hormatly prezidentimiz täze kitabynyň çapdan çykmagy bilen tüý sürekden gutlanyldy. Soňra hormatly prezidentimiz meşguliyete dowam edip 2024-nji ýylyň tamamlanıp barýandygyny, bu ýylyň garaşyda betarap döwletimiziň taryhynda hemişelik galjakdygyny beledi.
watana diňe halky bilen watanlar, döwletdiň halky bilen döwletdir diýen siýasatymyz ösünlikli durmuşa geçirýär. Garaşy döwletimizin ähli sebitlerini önümçilik we beden durmuş desgalaryň ýeri ýaşaýyş toplumlarynyň gurulşyklary dowam edýär. Bir tarap watanymyzda awrayly halkara we sebit gurumlary elkinji nowata Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy ýetigdirli ösürýär. Bu gurumanyň baş assambleýasynyň bir neçe kararnamalary we tarap döwletimiziň başlangyjy bilen taýýarlandy hemde kabul edildi diýip hormatly prezident bellädi. Döwlet başçymyzy täze ýylyň bayram edilýän günlerini ähli gulluklarda nowatçylyk tertibiniň ýoly goýulmagyny, bayramçylyk günlerini jemaat hojalygy, elektrik we suw öpçünçilik gulluklarynyň, hassahanaların, dukanlaryň bökdünşide işedilmegini öpçün etmegi, raýatlarymyzyň gowy deňçelip täze ýyly ýokary derejede belläp geçmekler üçin ähli ýerlerde tertip düzgünüň puwta berjaý edilmegini gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň hemde Döwlet Gowpsuzlyk Geňeşiniň bilelikdäki giňişleýin beýleşigini jemläp, hemmeleri täze 2025-nji ýyl bilen tüýsürekden gutlady hemde geljek ýylda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlanyrmak, berkarar döwletimizi ösürmek ugruna alp barjak işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. 28 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow asly däbe göre ýurdumyzyň baş arçasynyň ýanyny gurulýan täze ýyl dawrasyna gatnaşdy. Munyň özi bagtyar çağalarda aýratyn şadlyk we beginç duýgusyny döretdi. 2025 ýadgyly 8 burçly ýyllad dörli öwüşgünnäki aşyklary we oýunçaklary bilen bezelen belet arçanyň beýikligi 44 metre, eni ursa 16 metre deňdir. Meýdançyda ýanglanýan ajaýyp aýdym saýlar, olary duruşy bilen täsirligi beslenen siýasata çağırýar. Döwlet başçymyzyň bu dawra gatnaşmagy ýaş türkmenistanlylar üçin uly boýsunçdyr hemde watansyçyligi kemaly getirmekde möhüm ähmiýete eýdir. Bu ýerde bagtyar çağalar hormatly prezident Beýruh welentlik we şadlyk bilen garşylap, bagtyar çağalyk üçin özleriniň hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýaş nesil baradaky ýetigdirli alyda olaryň milli we umumy adamzat gymmatlyklary esasyny terbiýelenmek üçin ähli şertleri döretmek ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlunyň birdir. Körpeleriň ýerine ýetiren goşgulary garaşyda beýtirip ýurdumyzyň bagtyar çağalarynyň çoňur hoşallygynyň beýany bolup ýanglandy. Täze ýyl bayramynyň baş gahramanlary aýatwaby bilen garpamyk hemde ýylyň bütçeleriniň keşplerini canlandyrýan körpeler ýaş nesilleriň adyndan arkydaly gahraman Serdarmyzy täze ýyl bilen gutladylar. Dörejelik ýoluny ýan gadammasan zekin aýdymçylaryň, sadanalaryň çağalar toporlarynyň gatnaşmagynda täze ýyl bayramçylygy ýaýwanlandyryly. Türkmen hemde dünýä halklarynyň ertekleriniň gahramanlaryny canlandyran keşpler dawra aýratyn öwüşgün çaýdy. Uly şadlyk şowkyna täze ýyl arçasynyň daşyndan aýlanmak bayramçylygyň ýatdan çykmajak pursat boldy. Döwlet başçymyzy körpenisiň wekilleri bilen belelikde dostlugy, parahatçylygy, betewligi, jebisigi alamatlanyrýan täze ýyl bayramynyň şadlygyny paýlaşdy. Ösüp gelýän ýaş neslin uky başarnyklaryny açyk görkezmekleri, okumaklary we wagtlaryny peýdali geçirmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Öňde barjy tehnologiýalar bilen öpçün edilen mektepleriň we mektebe çenet çağalar baglarynyň sport, beden terbiýe sagaldaş toplum gurulmagy munyň aýdyn beýanydyr. Soňra dawra gatnaşan ähli çağalara täze ýyl sowgatlar goşuldy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow çağalaryň haýşy boýunça olary bilen belelikde şadlykly wakadan ýadygarlyk hökmünde ýurdumyzyň baş arçasynyň ýanyna surat düşdi. Döwlet başçymyzy Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly şu güniň zekin mektep okuwçylary geljekde watanymyzyň okunly durmuş we ykdysady ötüşine münasip goşuntylaryny goşarlar. Döwlet başçymyzy dawra gatnaşylar bilen bähirli hoşlaşdy we täze ýyly şadyan garşylamagy ajaýyp gyşky deňçelşi okuwlaryny üstünlikleri arzuw edip awtologyny Sowda Senagat Edarasynyň binasyna tarap ugrady. Bu ýerde çağalar dörejilik toporunyň estrada aýdymçylarynyň teatr we sirk artistlarynyň gatnaşmagynda täze ýyl şugulany dowam etdi. Ýaş nesilleriň bayramçylyk dawrasyna hormatly prezident ýurdumyzyň hökümet agzalary öz çağalary hemde agtyklary bilen geldiler. Şeýlede täze ýyl münasibetli guralan dawra daşary ýurtlaryň Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşlary, ýurdumyzyň daşary döwletlerdäki elçileri öz çağalary bilen gatnaşdylar. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow estrada aýdymçylarynyň, teatr we sirk artistlarynyň, folklor tans toporlarynyň, çağalar dörejilik toporlarynyň, şolsana çağalar baglaryny terbiýelenýänlerden başlap dürli ýaşdaky zekin çağalaryň çykyşlaryna tomaşa etdi. Bayramçylyk ähengine bezelen sahnada täze ýyla başlanan ruh bilen aýdymlaryň, sazlaryň, joş
goşguny tänslerin utgaşmagynda täsirli pursatlara wesenen çykyşlary ýaýbanlanyrly. Soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň agtyjagy Aýjeren Çygymyz bayramçylyk münasibetli goşgy aýdyp, saat çalyp özüniň uky başarnygyny görkezdi. Dabara gatnaşçylar Aýjeren Çygymyzyň çykyşyny şowkuny el çarpışmalary bilen garşyladylar. Şeýle-de bir näçe aýdymçylar döwlet derejesindäki köp sanly beýteşikleriň halkara dörjülük festivallarının yeňçileri sunugat ýolunaky ajaýyp eserleri bilen çykyş etdiler. Olar täze il münasibetli dünýä halklarynyň türkmen kompozitorlarynyň häzirki zaman aýdymlaryny nusgu we eserleri we folklor häsiýetli koreografik çykyşlary ölçünelýän ýörütüm meýdany maksatnamany taýýarladylar. Ýaşajyk zekinlerim öz başlanıklary bilen hemmelere şätlik paýlap türkmen sunugatynyň bedeniýetiniň uly geljeginiň bardygyny aýdymlyk bilen görkezdiler. Olar baý milli mirasymyzdan alham alyp döredýän eserlerini özleriniň ruh welent we täze pikirlerini goşmak bilen dünýä medeniýetiniň gymmatlyklary, ähli gyzykly täzeçiler üçin açykdyrlar. Döwlet başlamagy ýygnananlary ýetip gelýän täze il bilen gutlady kimde dabara gatnaşçylary bilen hoşlaşyp bu ýerden ugrady. Garaşyda beter Türkmenistan täze 2025-nji ýyla gadam masyp berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezident Serdar Berdimuhamedowyň başçylygynda ösüşiň ýolu bilen täze beýlekliklere tarap önemli öňe barýar. 28 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilýas Gurbangul Berdimuhamedow gyş pasynyň sähir çaglaryna häzirki zamanyň ösün tejribesi we sany tehnologiýalaryň mümkinçilikleri esasyny gözül günjekde binýat bolan Arkadaş şäherine geldi. Ähli pursatlarda bolşaýaly häzirki döwürde täze şäheriň gurulşynyň ikinji tapgaryna ýaýbanlanyrlan ýeşar täzeşikli esasy dowam edýär. Munyň özi öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerli ýetirmegine degişe derecede tagalla edilgenini görkezýär. Şu günleri Gahrman Arkadamyň başlangyjy we ýygydarly tagallasy bilen gurulan täze şäheriň gurulşynyň ikinji tapgaryna ýerni ýetirilýän ýeşiriň depkinleri barha ýokurlanýar. Türkmenistanyň atgadan arhitektori Gahrman Arkadamy täze şäheriň Akan we Taýçyn ykşa ýollarynyň aralygynda durky täzelenýän köçäniň germeglerini, olaryň şekillerini synlap, özüniň belliklerini aýtdy. Ulanyrýan gurulşyk we bezek serişdeleriniň berklik, uzak möhletlüğündeki şertlerine laýyk gelmek bilen bir hatarda olaryň şäheriň görnüşi bilen bir bitek sadaşygy emele getirmegine zerur üns berilmeler. Alim Arkadamyda täze şäheriň çäklerini ekilmegi meýilleşdirilýän baý nahallarynyň görnüşleri bilen tanyşyp, olaryň ýerli toprak we şertlerine laýyk gelmeginiň möhüm talap bolup durýanyny üns çekdi. Gahrman Arkadamy täze şäherde ýaýbanlanyrlan giň göçürli ýeşiriň taryhy ähmiýeti ýetigini bellep, olaryň hil we ekologiýa babaty häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmeligine zerur üns berilmeligini aýtdy. Şunu bilelikdäki tagallalaryň wajypdygyny üns berildi. Soňra Gahrman Arkadamy bu ýerde täze şäheriň gurulşynyň ikinji tapgaryna bina edilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň täsirleri, ölümçilik we durmuş maksatly binalaryň ýerleşdiriljek ýerleriniň çyzgylary bilen tanyşdy. Bu ýerde ilki bilen Gahrman Arkadamy Arkadaş şäheriniň lukmançylyk klasteriniň önümleriniň halkara derejesinde hasaby alnanygy, intellektual eýetçiligiň bütün dünýä guramasynyň halkara bürosynyň ýörütük güwenamasy arkaly Arkadaş şäheriniň lukmançylyk klasteriniň önümleriniň haritlik nişanlarynyň tasdiqlandygyny agladýan köp sanly halkara şahadatnamalary we güwenamalar görkezildi. Gahrman Arkadamy täze şäheriň münasip bolan halkara güwenamalarynyň täze şäheriň lukmançylyk klasteriniň önümlerine berilen ýokary bahadygyny bellep, bu önümleriň görnüşleri we onuň eksport mümkinçiliklerini artyrmak boýunça anyp berilýän ýeşiriň ýygydarly häsiýete eýe bolmalygyny aýtdy. Bu ýerde Lukman Arkadamyň garamagyny yerli çygmalar esasyny taýýarlanylan lukmançylyk serişdeleriniň örtükleriň salyk uruş ulgamyny işleýän hünärmenler üçin niýetlenen lawaslaryň görnüşleri görkezildi. Bellenşäli bu önümler we lukmançylyk hemde dermanlyk serişdeleri ýokary halkara görkezçilerini we ekologiýa talaplaryna dolu laýyk gelýär. Lukman Arkadamy salyk uruş ulgamyna degişe serişdeler lukmanlar üçin niýetlenen lawaslar hemde olaryň bezek aýratynlyklary bilen tanyşyp, bu babatda özüniň baý iş tejribesi esasyna bir neçe belliklerini aýtdy. Hususan Arkadaş şäheriniň lukmançylyk klasteriniň nişanlarynyň göze gelýüli bolmalygyny bellep, Gahrman Arkadamy bu babatda bir neçe görkezmeler berdi. Soňra Gahrman Arkadamy bu ýerde gurulmak meýilleşdirilýän desgalaryň täsirleri, ölümçilik we durmuş maksatly binalaryň ýerleşdiriljek ýerleriniň çyzgylary bilen tanyşdy. Türkmenistanyň atgadan arhitektori Gahrman Arkadamy şekil täsirmelerini synlap, olary bir neçe belliklerini aýtdy we degişe düşleri girdi. Şoň bilen baglyqda
Täze şäherin gurulşynyň ikinji tapgaryna bina edilýän önümçilik toplumlarynyň we durmuş maksatly binalaryň hersiniň ähmiýetine laýyklykda aýratynlykda yerleşdirilmek möhüm talap bolup durýar. Sonra Gahrman arkadamyda bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetining başlygy Urazowyň we Arkadaş şäheriniň häkimi Mehmedowanyň gatnaşmagyna iş maksadyny geçirdi. Häzirki döwürde Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgaryna anyp barýan işleriň netijeleri barada hasabat berildi. Gahrman arkadamy Täze şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgaryna bina edilýän önümçilik toplumlarynyň önümleriniň görnüşlerini artyrmak, olaryň hilini häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede öpçün etmek meselelerini öwrenen jogapkärçilikli çemeleşilmeligini aýtdy. Rukman arkadamyda Täze şäheriň halkara bayraklaryny we güwänamalaryny münasip bolmagynyň ýurdumyzda hormatly prezidentimiň ýol başlygyna gazanylýan üstünlikleriniň halkara derejesine ikrar edilýänligini bellädi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhamedow Täze şäheriň ähli ilatynyň adyndan Arkadaş şäherine Täze ýyl garşylamak münasibetli guruljak giň göçörli dawrlara gatnaşmaga çagyrly. Gahrman arkadamyň bu dawrlara gatnaşmagy şäher ilaty üçin uly boýsunçdyr. Belenşiýali arkadaly Gahrman serdarymyň başlanýanda halkymyz eşretli, awadan parahat durmuşda ýaşaýa. Häzirki wagtda Arkadaş şäheri halkymyza döwrüp durmuşy bagş etmek bilen ýaşaş üçin iň amatly mümkinçilikleri özüne jemleýär. Şeýle mümkinçilikleri şuňky gün galby boýsunçly ýerleşirmede münasip bolýarlar. Gahrman arkadamyzdan Täze ýyl bayramçylyk münasibetli döwrüp jaýlardan paýly bolan bagtyar watandaşlarymyzyň çuňur hoşalyklaryny arkadaly Gahrman serdarymyza ýetirip bermegi haýyş edildi. Gahrman arkadamyz watandaşlarymyzy Täze jaýlara göçüp barmaklary bilen tüýsürekden gutlady. Gahrman arkadamyz Täze şäherde zähmet söýür ilatynyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegi, şäherde ýokary halkara görkezçilerini we häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän amatly şertleriň döredilmegi bilen baglanşyk meseleleriň hemişe üns merkezine saklanmalygyny beledi we bu wagtda deşli ýolbaşlara bir neçe görkezmeler berdi. Sonra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyz bu ýerdäki Täze ýyl arçasynyň ýanynda berkarar döwletimiziň bagtyar halkyna bayramçylyk gutlugyny beýan etdi. Taryhyň ýene bir ýylynyň tamamlanyp barýanlygyny aýdyp, Gahrman arkadamyz 2024-nji ýylyň ýurdumyzda Paýgam paýhas ummany bagtymly pragy ýyly diýilip adlandyrylanyny, bu ursa Türkmen halkynyň akyllar şäherini goýan beýik hormatynyň aýdyn nişanlygyny bellädi. Bu ýylyň halkymyz üçin düşümli, döwletli ýyl bolanyny öňe çekip, Gahrman arkadamyz ýurdumyzyň mundan beýlägem gülläp ösmek üçin asly işleriň dowam etdirilmeligini aýtdy. Gahrman arkadamyz geçip barýan ýyly Gurban Berdimuhamedow adynaky howanarlygy metat çaglary hemaýet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşynyň alp barýan işleriniň germiniň hasam giňeldilenligini bellädi we bu gurda asly işleriň geljekde de dowam etdiriljekdigini öňe çekdi. Berkarar döwletiň Täze ýamynyň galkynçy döwrüniň Täze ýylyna halkara parahatçylyk we naşmak ýylyna gadam basarys. Geljek ýyllarda biz garaşly watanymyzyň gülläp ösmegini we halkymyzyň awadançylygyny, eşitli durmuşyny gündürlen ýerim üçünli täzemeleri durmuşa geçireriz. Bu işleri ýerine ýetirmek üçin biziň her birimize uly jogapkärçilik düşýänligini unutmaýarys. Biziň her birimiz mukaddes watanymyzyň beýik ösüşlerine münasip goşun goşmalar sep Gahrman arkadamyz aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ýylýaşy Gurban Berdimuhamedow pursatdan peýdalanyp hemmeleri ýetip gelýän Täze ýyl bayramy bilen tüýsürekden gutlady we kesgidiniň wezipeleri ýerine ýetirmekde mundan beýlekde zähmet üstünliklerini arzu etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ýylýaşy Gurban Berdimuhamedow hemmeleri üstünlikleri arzu etdi we bu ýerden ugrady. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiň ýylt beýgwetli halkara ähmiýetli özgörtmeleriniň ruwaşanýanyny watanymyzyň ähli wagtda ýokary depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Koreýa Respublikasynyň prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirje Choi Sang-bok'a Jeju Air aviakompaniýasynyň raýat uçurynyň köp sanda adam pedalaryny we şeket ýetmelerini getiren helakçyligi uçurmagy zerarly gynançygatyny iýerdi. Döwlet başlymyda şu agar pursatda Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hut öz adyndan gurban bolanlaryň ähli dogan garnaşlaryna hemde ýakynlaryna ýürekden gynançyny we bedet berçi sözlerini ejer çekenler bolsa tez wagtda sagalmaklar barada dileklerini beýan etdi.
Watan habarlar gepleşiginde dowam edýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip aglan edilmek münasibetli köp sanly gutly hatlar gel goşýar. Häzirki wagtda Türkmenistan halkara giňişliginde möhüm başlangyçlar bilen çykyş edýär. Geljek ýylyň şygary hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerinde sewit we ähli derejedäki möhüm meseleleriň oňyn çözülmeginde öňe sürýän teklipleri bilen ayrılmadı bağlanşıklıdır. Bu teklipler dünýä jemgyýetçiliginiň giň golugyna eýe bolýar hemde möhüm resmi nämelarda öz beýany tapýar. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly atly kararnamany kabul etmege ýordumyň parahatçylyk medeniýetini hemde hormat goýmak dialogyny pugulanyrmak boýunça durmuşa geçirýän işleriniň aýdyn beýany bolup durýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri ministrliklerin we puduklaryň dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary hatlaryny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe döwlet başlamagy Serdar Berdimuhamedowyň ýolbaşlygynda ýurdumyzda öňden görjü we insanperwer syýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini belleýärler. Hatlary iwerenler bu şäni waka bilen hormatly prezidentimize mähirli gutlap, tüýsürekden berikçän sağlyk uzak ömür, eziz watanymyzyň bagtyýalygynyň we ruwaşygynyň beýhwedine durmuşa geçirilýän işleriň mundan beýlekde üstünliklere beslenmegini tüýsürekden arzu edýärler. Döwlet başçymyzy meclisiň başçygy mähirli gutlaklaryny iwerdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornmasarlary hemde ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori iň gowy arzularyny beýan etdiler. Döwlet başçymyzy Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýetleriň Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň häkimleri hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başçygy gutly hatlaryny iwerdiler. Döwlet başçymyzy ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýsürekden gutladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary iň gowy arzularyny ýoladylar. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna Magtumuly dünýäniň akıllary kitabynyň çapdan çykmagy münasibetli köp sanly gutly hatlar gel goşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri ministrliklerin we puduklaryň dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary hatlaryny Magtumuly Pragynyň eserleriniň umumy adamzat gymmatlyklarynyň ýüzýyllyklaryň dowamyna bolşýaly häzirki döwürde hem jewitleşdiriji ähmiýete eýedigini belleýärler. Beýik şahyryň şagyryety türkmen halkynyň dünýäniň halklary bilen dostlukly we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklary ösürmek, halkara insanperwer hyzmatdaşlygy berkitmek babatdaky hoşmeýilli erkeklikleriniň wasnamasyny öwürlep Hatlary iwerenler hormatly prezidentimiz Magtumuly dünýäniň akıllary atly täze kitabynyň neşir edilmegi bilen mähirli gutlap, tüýsürekden berikçän sağlyk uzak ömür, eziz watanymyzyň bagtyýalygynyň we awadançylygynyň beýhwedine alp barýan işlerini täze üstünlikleri arzu edýärler. Döwlet başçymyzy meclisiň başçygy mähirli gutlaklaryny iwerdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ministrler kabinetiniň başçygynyň ornmasarlary hemde ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori iň gowy arzularyny beýan etdiler. Döwlet başçymyzy bu şäni waka bilen Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýetleriň Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň häkimleri hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başçygy gutly hatlaryny iwerdiler. Döwlet başçymyzy ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýsürekden gutladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary gutly hatlaryny ýoladylar. Milli iqtisadiýetimiziň depkinli ösürilmegine münasip aý bolan hususy ulgamyň ýeşur wekilleriniň ýakyndan gatnaşmagynda täze 2025-nji ýylyň barha golaýlaşýan häzir günlerini ak bazarlamyzda harit bolşylygynyň öpçün edilmegi babatda netijeli işler anyp barýar. Hususan ýurdumyň telekeçileriniň içen gatnaşmagyny öz ýurdumyzda önürlen, bäsişigi ukyply, ekologik taýdan arasy ýokary hili azyk önümler taýýarlanyp, bökdünşidi halkymyza ýetirilýär.
Döwletimiz tarapyndan hususy ulgamyň wekillerine berilýän gollawdyr kömekler ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da özüniň oňy netijelerini berýär. Şunda Lewap welaýatynyň Çärjew etrafynda yerleşýän Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty hepdelik harit nisanly çörek we süýji köke önümlerini taýýarlaýan hususy önümçiligem görkezmek bolar. Hususy önümçilikde öňürilýän ýokary hilli önümler şuň kun welaýatyň etrapdyr şäherleriniň söwda nokatlarynyň onlarçasyna ogrudylyp barha uly issege eýe bolýar. Häzirki wagtda bu ýerde çörek we süýji köke önümleriniň 32 görnüşi taýýarlanyp her gize günüde önümüň 110 kilogramy her aýyň dowamynda bolsa 2,5 tonnasy öňürilýär. Hususy önümçiligiň iş hünärmenleri täze ýyl toýsajaklarymyzda bezejek süýji köke önümlerini taýýarlamakda da uly işçilik görkezýärler. Hünärmenler eşretli zamanamyzda telekeçiler üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilikler, ýygyderli gollawlar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Beýkarşylygymyzyň 33 ýyllyk hemýeşilik beýtaraplygymyzyň 29 ýyllyk seneleri giňden belin geçilen ýurdumyzda Gahrman Arkadagymyzyň saýasyny we hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ulary waşyklary wesenip 2024-nji ýyl tamamlanýan barýa ajaýyp maşgala bayramçylygyna taýýarlyk görmek çäklerini ýurdumyzyň ähli künçeklerini we paýtatmyzda şu günleri bayramçylyk söwdalary guralyp, olarda halkymyzyň isleýän söýjülik önümlerdir, şeker nagmatlar we beýleki haritlaryň bolşulygy üçin edilýär. Şu günler hemmeleň süýüp garşylaýan nurana täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görmek işleri barha giňerime eýe bolýar. Bu wagtda täze ýyl munasyp garşylamak üçin zerur önümleri esasan şu bayramçylyga mahsus bolan köp görnüşli bedek teristelerini, dürli görnüşli sowgatlyk şol sanly süýjülik önümlerini almak wezipede ilkinji orunda durýar. Şoňa görä bu orada söwda we hyzmat ediş edaralary tarapyndan hemme zerur çäreler görülip maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Satyjylar we alyjylar üçin ähli zerur amatlykları özünde jemleýän köp ogurly söwda bazarlarynyň beýleki azyklyk önümleriniň hataryny täze ýyl münasibetli süýjülikleriň dürli görnüşleri bilen doly üpçün edilmegi bayramçylyk ruhunda ýaşaýan halkymyzyň gowanjyny goşulanyrýar. Degişli söwda we hyzmat ediş edaralary bolsa özüne owatyny ilata münasip derejede hyzmat etmek üçin ähli zerurlyklary gözegiňde tutdular. Şäher we oba ilaty ýurdumyzyň mehmanlary bazarlara baryp dürli görnüşli oba hojalygy önümlerini, sowgatlyk seristeleri, täze ýyl arsalaryny satyn alyp bilýärler. Bu bolsa Gahrman Arkadagymyzyň başyna başlan we häzirki döwürde Arkadaly Gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlükli dowam etdirilýän halkymyzyň bagtyýarlygynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň bähbidine gönüktirilen giňmeçörli özgörtmeleriň üstünlükli durmuşa geçirilýänligini alamatlandyrýar. Hormatly ýeşler, häzir bolsa gepleşimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edýärler, hormatly ýeşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň uly çyly dowry dowam edýär. Mehriban adamlar, geleňi bolsa dekabr aýynyň 30-ndan ýanwar aýynyň 5-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanşyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çäni gün watardan çyl howa akymyň arlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýatlaryna ýagnyň ýamagyny şeýle-de howanyň gejek temperaturlarynyň durluk ýagdaýda bolmana garaşylýar. Hatda qigy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, gargaçykly ýagyş ýagar. Demirat gün watardan gün ortagyna gara ogry etgedýän tezligi sekundda 8-13-dan 12-17 metr etýän şymaly usmagyny hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 4 gradus soğukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 9-14 gradus, welaýatyň kenary gatraplaryna 6-11 gradus maýyl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, gargaçykly ýagyş ýagar. Demirat gün watardan gün ortagyna gara ogry etgedýän tezligi sekundda 8-13-dan 11-16 metr etýän şymaly usmagyny hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 4 gradus soğukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 5-10 gradusdan 13 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, gargaçykly ýagyş ýagar. Gün ogordan Demirat kumatary ogry etgedýän tezligi sekundda 7-12-dan 11-16 metr etýän şymaly usmagyny hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 1-6 gradus soğukdan 5 gradus çenli maýyl, gündüzleri 2-7 gradusdan 10 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, gargaçykly ýagyş ýagar. Gün ogordan Demirat kumatary ogry etgedýän tezligi sekundda 7-12-dan
11-16 metr ýetýän şymal usmuny hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 5 gradus sowukdan 5 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 3-8 gradusdan 13 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Diyarımızın Daşoğlu welaýatyna üýtgäp duran bulutly hawa bolup, gara açykly ýagyş ýagar. Demiraz gündüzlerden gün ortagy nagara ornyt gödýän, tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal usmuny hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 3-8 gradus sowukdan 2 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 1 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl bolmana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly hawa bolup, gara açykly ýagyş ýagar. Demiraz gündüzlerden gün ortagy nagara ornyt gödýän, tezlik sekundda 10-12-den 13-15 metr ýetýän şymal usmuny hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 2 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 5-7 gradusdan 10 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Hormatly ýurtdaşlar, ýurdum boýunça dekabr aýynyň 30-nda magnit gaýdasynyň goşak gaýdada saklanmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz dekabr aýynyň 30-ndan ýanwar aýynyň 5-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış bolyňyz. Eziz watandaşlar, gyş basyna howanyň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini berjaý etmege de maslahat berýär. Bular berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizde jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda öseşýär we senýep. Ähli öseşliň ödenini bolsa halkyň behbidi bar çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň edidileşer. Türkmenistanyň atgydanan artisti Nurýagdyr Rejepow iň gowy aýdymlary sahnada ýerine ýetirýär. Mehribanlar örtürüm, başa gelin firdara, o ömürlük şah bolsun, teç giydirin firdara. Sahnada Parahat Amanurdiyev. Bir bahar çıkan iň owadan güllerim, hayran gödülüme. Sahnada Türkmenistanyň halk artisti Guwanç Ýazmammedow. Ay benim arzu kız, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ömrümün yazı kız, sevincin arzu kızım, arzu kızım. Olaydım, özbek aydymy. Olaydym kim ýerine ýetirýär? Kaşın kara kara göz, bıstamana kiyaba. Kaşın kara kara göz, bıstamana kiyaba. Gözün süzüp naz bilen, gözün süzüp naz bilen. Bıstamana kiyaba, men tamana kiyaba. Mehriban tomoşaçylar, biziň gepleşigimizde bayramçylygy goňuşlar bilen garşylayan iýleşmemiz üçin şowgunly aýdymlar ýanglanýar. Ağında totu umrular, ýylynda jahil zümrüler. Toy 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 bolsun, dost gelsin, dogan gelsin. Toyumuzu kutlap gelene, suyçuluk baylan eline. Şadla şovkuna beslenin, toy toy toy. Göderim seyenim, seyenim göderim. Adını yürekde kaytalap giderim. Gel yine görüşeli, gelse danışalı. Eridim sana diyen, söyüp söylüp yaşalı. Türkmenim, Türkmenim, iri Türkmenim. Arkadağlı kahraman, serdarmı uzak yaşa. Türkmenim kovanları, arkada uzak yaşa. Aşırıvın lala kalmasın arman, menin canım bolsun yarımı kurman. Deredi bir bakışta zeyvi, bu peki de duyvi. Gillerim anam, bu ömrümüz enmani. Ben başka ulumsuca daştan, onu benim ketim aydın men, divanası men. Adım gitmedi yani, yürekten gitmedi yani. Sen varada hem de vadi, ağlayan ben hem de vadi. Sen sevgin feci hali, gerek bana havayali. Geredi karları, belen dağların, bakar bolup sen gelen de dünyama.
düştü sayadın sayadın Üstümüzden yolu düştü sayadın sayadın Edilim sen mehribanım canı canım benim Ülkemin çarpıncı sağ solu toy Hoş geldin täze yıl edip diyara Ayrıca san sen söylediğin sözlerim Temiz tetini köşük Bar yar yıllar kirveni Birbirine utkoşuk Tuttuğun gelyer sana teyrana Bekişti gürkü dünya hayrana Kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın canları sağ, ömürleri uzak bolsun. Millilidir arkadağım, delent bulsun büyük başım. Arkadağlı serdarımı, uzak bulsun yaşımı. Gelin tans meydan şamda çıkalın, qadalaydıp küş tepelin. Bu yeni günler şanımı Bu bakıya çanıyımı Arkadağı firdanı Uzağa bulsun ömrümü Mehwan ýyllaşar. Täze ýyl bayramy dürli tagamlaryň taýarlanýan bayramy. Ine bu synlaýan sunguly saatlarymyz täze ýyl bayramçylygynda iň süýji tagamlar taýarlamak üçin öz aralarynda bäsleşerler. Usta daşber gepleşimden bayramçılık taanna başlaýar. Başlaverin diye giyeceğim anlamı. Ben elimin öyle bardı taş Gülşat sen 3. durduna ödü adam kalsana bar. Ağam armadı. Ayna ağlatmayda. Arkam devletli bolsan, öylerimi avadan, gül kuşatlıktan dolsun. Gül kuşatlıktan dolsun Gül kuşatlıktan dolsun Mehwan ýyllaşar. Usta daşber atly bäsleşikli gepleşigimiň bayramçylyk sanyny siz dekabr aýynyň 30-dyna 18 saat 50-de tomaşa edip bilersiňiz. Baryan, giň köçeden baryanım ayan. Men siz üçin maryan, men size baryan. Çaltmy ýa-da hayal bilip bilmeýän. Siz açyň gapyňyz, men size baryan. Salam älik ezizileşler, mehriban vatandaşlar. Biz sizin her biriňizden atly halal döwletli ojaklaryňyzda rasgal döwlet ýurt parahatçylygyny ilagdy berilen arzu edýär. Bizi asuda, parahat durmuşda ýaşaýan gahrman arkadağymyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak, belent başlar aman bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp tutuş türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadağly gahrman serdarymyzy täze 2020
2025-nji ýyl bilen tüýsüröňizden mähirli gutlap, ýaşlyk teleýalim tarapyndan taýýarlanyp, ýöretesiz üçin ýaýlama hödürlenýän Men size barýanatly, aýdym sadly, dinç aşk gepleşigimiň täze sanyna başlaýar. Mehriban ýyleşler, biz gepleşigimiň bu gedek sanyny köplerin ýüzüne ýylgyş döredip bilen mähirli Halipa artistimiz Türkmenistanyň magtumlarynaky Milli Sadly Drama Teatrynyň sahna ustady, Türkmenistanyň halk artisti Halvika Dowivalaryň döwletli ojagyna mehmançylykda. Halvika Halipa ilki bilen şugun bizi mehmançylyga kabul edeniňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Şu pursatda sizi we maşgalaňyzy Täze ýyl bayramynyň tüýsüröňizden mähirli gutlaýar. Köp sag bolun Jemaljan. Şu pursatdan peýdalanyp bütün türkmen halkymyzy owa ähli kärdeşlemedi, gümüş taşly enelemedi, ak sakally goçalamady, öz balajyklamady, çağaçyklamady we siziň maşgalaňyzy hemmesini şu yetip gelen Täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüröňden gutlaýan. Bize şular ýanyk öretmäge, şular ýanyk saçaň başyna ağzy beripde söhbetdeşlik gurmaga, umman özümizden aýdymlarymyz bilen halka ýedil bermäge ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy ýetip gelen şu Täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüröňden gutlaýan. Täze ýyl bayramçylygy diýilende maşgala bayramçylygy gödäňine gelýär. Insanyň köňül arzuwlarynyň biri bagyt. Bizem siziň maşgalaňyzda bagyt, şadlyk, saglyk arzuw etmek bilen şugun siziň bagtly maşgalaňyzyň şaýady bolmak maksady bilen mehmançylyga geldik. Indi şu söhbetdeşligimiň başyna maşgala durmuşyňyz bilen bize tamaşa edýän ýyleşlerimizi giňişleýin tanış edäýsiňiz. Dogrudan Jemal şotoraglary köplük gere baranmyzda da, toýlarda, bayramlarda da umma şotoraglary köp berýärler da. Näçe çağaňyz bar, ogluňyz barmy, gyýdyňyz barmy diýip. Hudaýa şükür 3 tane gyýdym bar. Ulu gyýdym Maraljan, mugullum bolup işleýär. Oň 3 tane çağazy bar, 2 gyýdy, 1 oguljagy. Ine mähir gyýdym bar, muňam 1 ogly, 1 gyýdy bar. Jemaljan häzir aklyklaryň atlaryny aýtmasam hökman öýkelerler, mamam adymy tutmak diýip. Ine ulu gyýdym Maraljan'yň çağalaryny adyny tutsam Aýguljan. Onun Avatjan, Osmanjan. Ine bäde iň ýaman ýuwaş häzir görürlerni tomoşaçylar. Gaty ýuwaş da ine akdymyna Mähirjanyň ogly Maksat Muratjan, ine de Aývikajan seretmäge gulpajagyna. Bu ýene de bir gowda aýdy. Şuň Aývikajan bir ýaşaýar. O edil bäşün ýylanam ine. Şu ýuwaş oglum bar, ana otur oglum Maksat Muratjan. Ine olam 3 ýaşaýar. Parahat ýurdumyzda da elmedama bayramçylyklar goşa-goşadan gelýär. 3-nji gyýdym, körpe gyýdym Merjanjanam. Mahtum Uladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 2-nji ýyl talibi. Merjanjan. Halvika Halipa elmedama öýüňizde şular ýaly çağaçyklan gülük sesler belentden belent ýaňlanyp dursun. Elmedama toýlarymyz toýlar ulaşdy. Maşgalam başgalam diýipdirler türkmenler, edebiň başy salam uýupdyrlar türkmenler, bir-birine hormaty goýupdyrlar türkmenler. Göwün bir näde kuşdur, uçar göwe tutturmagy, anjytmadyň adamlar bir uçundyň ýetirmez. Ene ataň göwüni oğulladyr, gyýladyr, wah balalaň hyýaly dağlardadyr, düzedir. Wah balalaň hyýaly dağlardadyr, düzedir. Biz sizi iň köp seni göresim gelýär diýen aýdymyňyz bilen ýatlaýas. Tuweleme bu aýdymyňyzdan muştaklary diýsen köp. Çağa mahalmyz biz tomaşa etýärdik-de. Ana ýaňy Maral diýdim, ulu gyýdym, mugullum. Şu Maralyň özü aýdymam aýdýardy, oň sesem odan, halk aýdymlara aýdýardy, meň bilen aýdyşyklara aýdýardy. Seni göresim gelýär diýen şekilli aýdymdy.
Şo Maraljan ama ulugaydım. Yağmur coştu zamanla, yeni göredim gelýär, yeni göredim gelýär. Gökde şafak batanla, yeni göredim gelýär, yeni göredim gelýär. Gökde şafak batanla, yeni göredim gelýär, yeni göredim gelýär. Yollara yürümüyorum, çıkmış yoluma ömrüm, çıkmış yoluma ömrüm. Yüreğimi kören, yeni göredim gelýär, yeni göredim gelýär. Sizi tomasçılar esasen aydımçı, artist, hasamır, wäş keşplerin ustad hükmünde tanaýarlar. Sungatın dürlü uğurlarına çıkış etmek size kıyınşanok mu Halipa? Teatr sunugaty, aydym ta sunugaty, mene wäşelik diýene, şo değişme sahnalary, umman, kino bolsun, tapawut ýok, spektakler nädir, aydym aýt. Ählisem sunugat, hemme sunugat bir ýere jemlenenler. Mahtumulatynak milli sazy drama teatrda, şo taýda hem aydym ta hem spektakler nädirler. Onum halk bilen gönümel canly görnüşde aýtmalar. Hem spektakler nädiren hem şo taýda biziň özümiziň bir aýdym fa toparymyz bar da tadanlar topary. Şolar bilen bilelikde onuň aýdym fa bilen teatr sunugaty ikisi milli sazy drama bolan üçin bir hil eriş argaçyany bir-birinden aýrylmaz da. Umman mene şo kino sunugatyna mogorýan, teatr sunugatyna aýdym fa sunugatyna. Getiren rahatlamy bir sağlamçık ala görüyor. Kıyıklar, hani geçirin yani, başlayın. Vurun, sayın rahatlı, geçelim. Okul kişi çiğnesin, o nesisilik kovtanı. İvrim kişilik kurlutay, saylamallık kovtanı. Elim koşar matafı, bırak kimrek kudacan. Kaplin marın getirdik, katı yengrek kudacan. Oyunlarımız hazarlık, şumat gördük her nebir. Toyun mallide, uğruna kalk ermemem. Kıygaslanam sana an, görmedin mi kudacan? Yadın hanına bakıp, derledim mi kudacan? Yetiren halakların, atla etmedi kıyınıma. Uyu vurup kudacan, karışırar iyigina. Halaktanın yetmedi, gidiversen iyigina. Gitmerin, gidersin. Şu yerden bir edimim utnamarım. Halipa ine teatr her bir insan üçin durmuş mektebi hasaplanýar. Teatrda tomasçylary bir näçe keşipleri ýerine ýetirip çykyş etýän artistler bolsa köpüň adamsy, halky özüne ünsün çekýän adamlar bolýardy. Inni artistde hakyky artistlik haçan başlaýar? Artist ine şol öz ugruny medeniýet institutyny ýokurlarlar bar, ine artistlik bölümleri, bölümler, rejissörlük bölümi, umman, ähli aýdym ta bölümini, folklor bölümlerini gutararlar bar da. Ine şonu hukman halipaň bolmaly, halipaň bolsa ine sen hukman şu artistlik ýoluna düşýäňde. Asliyetinde adamyň özüniň yüregine artistlik kowwasy bolmasa artist bolmaýar. Doğru elek geçýäňiz Halipa. Artist adamsy edil saat guralýaly. Ondan haýsy keşip talap etseler, halkyň ýüreginiň taryny kakyp bilmek başarmalylar. Ana hakyky. Ana haçanna senden çykýan söz şo halkyň ýüregine barsa, ine onu hakykatdan hem zekine bolýar, artistdan bolýar. Yaşmama sarmın burada göstermeke. Alo. Kematian senyap tengah. Bel telefonnya mikrofon. Benda ya serut tamar. Gas utap beray. Bolya. Tamada can tamada söz verdiniz bana da. Oğlu yürüp ne çıkarmak ne ettin sana da. Toyunuz kutlu olsun.
oğlum ve gelinim bağıtlı bolun. Töye gelen mihmallar stolun üstündeki zatlardan arkayın iyi biçip tansa da çıkıvermeli. Hova inni bolsa şey bağışçılardan özlerine koyan bir aydım sazın birini aydıp berteler bizden zirrik falan maşgalası bolup tansa oynasa. Aytamatacan. Lokman kımmat delece. Onu näme hormatly mehmanlar, gelin hemmemiz zirrik bilen Agzıyıl hocaluğunun tansına tomoşa edelim. Tan arenamız zirrik bilen Agzıyıl hocaluğuna karışya. Kıyma kalam kaşlarım, ün fikirler yaşlarım, üncü deyin dişlerim, kin güdülüm yarimin. Kıyma kalam kaşlarım, ün fikirler yaşlarım, üncü deyin dişlerim, şol güdülüm yarimin. Halipa Inesi teatrda bir näçe keşpleri yerine ýetirýär. Kino filmlerde de şeýle. Inni teatrda siz keşp yerine ýetireňizde rejissor siziň häsiýetiňizde düýünden gabat gelmeýän keşpler size ananyp gördülermi? Gördüler. Misal üçin teatrda häzir täze spektakla başlajak bolýar diýär-de. Onuň bolýar diýip barýan bolýym sen başga da garaşýaň. Ine misal üçin misal getireýin men. Ine Harmanlar spektakly goýuldy. Harmanlar spektaklyny o taýda enen keşfini canlandyrýan ama 120 ýaşyndaky kempirin keşfini canlandyrýan ama men şo keşfe garaşmadym da men näme üçin men 120 ýaşyndaky kempirin keşfini canlandyryp bilmeli, bilernike, bilmernike, şoň ýalyk ul ýaşdaky keşfi canlandırmana bir hili oğlum da men edir. Şoňa men diýem käme diýip özüm de. Näme sebäpden şarışdyr maňa şonu berdik. Ne başga enen keşfi ýa-da başga gelin gyýlan keşfi bir şonu beräýim elle diýip ilki gynanjak boldum dogrusy. Soň şo keşfi berdiler maňa. Şo keşfi men canlandyrdım ha. Soň hiç me beresim gelmedi şonu. Den bildim Mamacan. Bütün ýerde men üçin akly da tapylgady. Özüme münasip bir yigit tapmanım için çağırdım seni. Mamacan. Mamam çay kolasını yeterse ben kuda verin hani. Sen misal üçin 40 ýaşyňda, 50 ýaşyňda 120 ýaşyndaky kempiri keşfini canlandyrmak ol heme özümi bagtly saýar. Şo keşfi sen berekella şonu hakykatdan hem yerine ýetirdiň diýär. Şo söz sen arzuňa ýetirýär-de. Ene misal üçin men şonu canlandyryp bildirin hakykatdan hem ýaşyma garamazdan hakyky gurlaňda da kempir bolup gurlamalla. Hereketiň hem kempir bolmaly. Aýdym aýdaňda da ene Rumilinle barza jenan, Rumilinle barza jenan, gör oglu we ýare gelsin idi. Men şeýip aýtmalala. Rumilinle barza jenan, Rumilinle barza jenan, gör oglu we ýare gelsin idi. Dip kempir bolup aýtmallar. Yine şeýle bir şu spektakly bir yerine düşdi-de, şeýle bir gyzykly boldy. Onuň bara bir hili gülküli yerler amma bilýänmi? Görogly bege Harmanly şu spektaklla umman halkam kabul etdi şonu. Şeýle bir el çarpışmalar boldy da şu spektakly tapşyranmady. Şolum meni bir hili begenlerdi, bir hili tolgunurdy. Gelip beni yarey alhennidi. Ay adı var harmanlarıdır boyey. Gezimi gel hakkın ey geliyordur. Bularmanı görevlidir yavrey. Bularmanıdır yarey. Kalfennidi. Mamam canım. Halipa şular ýalyatdan çykmajak bagtly keşifleriňiň höwür köp bolsun. Ine biz sizi teleýaýlymlarda, kino filmlerde ýa-da bolmasa sahnada wäşi denan hökmünde tanaýar. Adamlara bagyt berýän zat saglyk bilen bir hatarda ýany bilen çuwal gülkü durýar. Şular ýaly bize çuwal gülkü paýlaýan Halipa zat artistleriniň ýerine ýetirýän çykyşlary hasam köp bolsun, köp sag bolun. Cemal çuwal liýdiň ol bir goşgy ýadyma düşdi-de. Bagyt paýlansa 3 aýlyga ilki al. Algap barıp
Sağlık bilen erke al. Yanı bilen çuval gülke al. Son tapılar qalan zatın gitdiye. Ine şu ilmidama Allah'can hemme kişingem, hemme bütün iyileşlemedin, ehlimidin yanımızda mıdama yan qaytışın çuval gülke dolup dursun. Vay, yarım saat boldu da qarasıp oturanım. Bu görünen oğa, hiç yerde. Vakti bilen gelen oğa, vakti gelmesin, giycirak gelsin yönü. Şu diyen işin bitirip gelerse de gelmeyere. Ağa herkim bana seyret gel ağa. Burada satyandırıyor gelir mi neyme mi? Artistliğime deyinle. Papaklıktan durma! Pakit anan ait ola. Vay yine geliyor. Keyvani, köp paraştıraydı mı diyen? Yok, köp paraşmadım. Bir uğraşan mı ya? Yok, gelin sağaman. Geldim ama. Sağaman, canın sağ değil mi? Köp paraştırmaydı geldim dersen. Söyleme, 6 saat boldu köp paraştırmadın oğa. Neyme düşünmedim le, elin boşa hani. Rahat getirdiydim ben sana. Rahat getirecektim ben Keyvan senin var ya, telefonunu iyi bir anda attan yanlışarak koptu da düşünmeyen o zaman. Ben alan da ben iyiydim tartıştım ho. Yanlış olamaymasın hep. Oku. Ne oku ama yanlışarak da buraya düşünmedim de o. Kim yakmatar? Almalı atlar. Kavun, karpuz, üzüm, nar, armut, soğan, sarımsak, alma. Oo, doğru. Ettirmen yazısım yalı barıptır ha. Nem için almadın istat elin boş. Top doğru Keyvan yanlış da ho düşünmedim de. Şoň için almana gittim diyen ben de. Allah can nemesi yanlış ka. Täzeden oku. Oku. Düşünmedim ben geçtim haydi. Yine almalı attır. Yazın mı almalı attır? Täze yılı almalı attır. Almalı attır. Yazın mı? Yazılgı. Yine kavun, karpuz, üzüm, nar, armut, soğan, sarımsak, alma. Ana. Doğru. Nemesi yanlış şunun. Neme doğru şun? Yo nemesi yanlış düşünmedim ben. Nemesini düşünmedin şu şunun. Hem de yazılgı yine nemesini. Keyvan sen düşüne ho. Ton yanlış da şun. Yine bir okuyup ben. Sen düşünen okta şu hadi. Hiç anladın yok şu an. Yine almalı attır. Tediyle almalı attır. Kavun, karpuz, üzüm, nar, armut, soğan, sarımsak, alma. Oho. Alma diyen, alma gittim de. Anne de alma deyip yadılgı. Alma deyip yaptın, alma. Ay kara özüňe dönün sen. Yok korkular, imen zatlar bolsa alma iýen alma. Var iýen alma şol. Ay onu iýen alma dip yazmadı kendim. Men ne alma diýen almana gittim ho. Halipa size şeýle sowal ýüzlenesimiz ýelýär. Döredejlikde nämeden ilham alýaňyz? Aydym sazan. Sahne eserlerinden, adamların bize bolan garaýşy, adamların gygyn el çarpışmalary bilen şu zatlardan ilham alýan. Adamlarda halayan iň gowy häsiýetleriniz haýsy? Şu soragy men gaty görýänne. Adamlarda iň gowy görýän häsiýetim bar, iň gowy pesbällik, mähirlik, dogruçylyk, iň esasan arasçylyk. Aslında durmuşdaky hal we kadowywa bilen sahnadaky hal we kadowywa ara tapawdy näme diýip men özüm pikir edip otyrdım. Ýöne öýüňde gelemsoň duýdum, siz edil sahnada keşp ýerine ýetirýän ýaly öýde de şadyan, mähirli zenan ekeniňiz. Awa köp sag bolun. Daýym eden, öwüne deňmedin geldim. Gaýnatan ýyňrakdyr, çaýym demledin geldim. İkimizin kırmady, äri duýdurma geldim. Bir diýenim bir dewitdim, iki diýdirme geldim. Oğul ejän höýesidir, mährin gawanma geldim. Aýan öýüm eýesidir, ağlanma geldim. Şuloy senin ak öýüňdir, balan köpetsin geldim. Agaçlaryň miweleri, döwlet geçilsin geldim. Elti alma şeker, çemirerse iyilik çeker. Sana diýär täze geldim, aýallygyň bolup geldim. Halipa gepleşimiziň şu ýerine artistlik durmuşyňyzda başyňyzdan geçiren gyzykly wakalaňyzy ortuna gurrun beräýsiňiz.
Günne bir kızıklı vaka bolýar men durmuşumda. Şu öýe gelemde de bolýar, öýden çykamda da, iş ýere baramda da, ine biz näme halkyň hyzmatyna dama toýlaryna, bayramlaryna bir gelip bir vaka boldy. Bir tanışym Halbike Jamil gaýrat etdi bir diýdi. Gutlap gaýdaýda men sen şeýle gowurýan diýdi, men maşgalamam gowurýar diýdi. Menen bolýar diýip gitdim. Indi bardım bolýanym, aýdym saat gidip dur, ine men gutlamalyla. Onun bardım bolýanym bir hili şu toý edýän oglan gaty ýaş görünýärdi. Men barmaly toýumam, toýlamy gullugy zady gutarıp gelen ýaşy ulu oglan. Şomukä ýa şo dämikä? Bir hili gaty ýaş görünýär diýdim-de. Ýa mikrofonu aldım elime. Owa ine plan daýdajan, ine men sen toýun gutlap geldim. Owa çağalan bagty bolsun Allah'tan. Geliniňem ayagy düşümli bolsun. Owa ine häzir mesele hiňlenip bereýin bir aýdym aýtdym. Onu kuş depdi haýyş etdiler, kuş depdi aýtdym. Ine aýdyp boldum dänenim. Çykdym sag bolun. Minnetdar hemme aý sag bol, şobar üýüşip bir uğratýarlar meni. Hiç aýsam tanış däl, uğratýan adamlar. Bar näme tanış? Bir mehirli bir daýdalar, kümüşdaşly, ay bir gelinler, zatlar, ay suratı düşerler, menen sag bol. Ay şobar üýüşip bir uğratýarlar, o toýun ýardy. Deňär adama men ýygyma düşüp geldi. Gelip uğraýança. Onun şey diýip kaplaryna girdim-de, hanşa Ay Jamallaýdy, hanşa Arzugul nerede diýdim bolýar kimem. Kim o Ay Jamal, kim Arzugul? Menim ine şu taýda ýaşaýarlar. Vay Halbikence, aňa köçede diýdi. Şeýdip ýalňyşyp baryp, şu taýda şeýle bir aýdym men şolara. Inni näme boldy? Ona bardym, şeýlemi diýdim. Aýyna bolýa adamlaryň begençine özüm begenimde. Şo bir begenim bolýanym mara. Aqat ütgüş qarşı aldylar da olar. Evet. Duydansız sebäp. Duydansız. Olar üçin bir duydansız boldy da. Aňarky toýa bardym, tanışlamaýan Ay Jamal ardy diýen. Halbikence diýdi, sen sesiň eşdiler diýdi. O taýda toýga aýdym meni. Eşdiňizmi diýdim howa. Men siz diýip bardym, hemme kapylary diýdim, aýnalary, şu girerge bar siziň kamiňdeşde diýdim. Men şu bir begenendir. Biziň arzumyz adamlaryň alkyşy. Biziň arzumyz şu adamlaryň bizi gowy garşy almagy, şu aýdýan aýdymlamyny kabul edip, şolaň söýgüsini gazanmak. Ine Cemaljan, ine şolar ýanak gowy wakalar durmuşymyzda bolup durýar. Oňa da özümizden begenýär. Halipa ine siz 3 tane gyýyz perdendiň ejesi. Bir näçe atjaklaryňyz bar eken. Inni siziň ýerine ýetirýän keşipleriňiz düýbünden bir-birine gabat gelen okhersi tapawutlan ýa bir-birine. Ýöne siz öz ýüregiňizde beslen arzu eden keşiňizi janlandyr gördüňizmi? Men ine şu aqdykly, çoğulukly, mehrem, malaýym bir eneň keşfini janlandyrasym gelýär. Ine şu taýda eneň keşfini janlandyrasym gelýär diýemde, öz ýüregimden şu duýgulary geçirýänler men. Bilýän ene duýgusy gaty güýçlüler. O çağan bir tehelçe bir çalaça ınjasa ene ýüregi duýýar da şony. Şoň üçin şu edil käbelemet hiç açan ınjamasyny niýetim gelýär. Allahjan o şu çağaçyklarynyň bağlaçyklarynyň bagtlaryna gowanyp şu owadan dünýede şu owadan durmuşda şu biziň Türkmenistan döwletimizde şol özüniň mehri bilen çoýup perzentlerine gowanyp ýaşamagy tüýtürümden arzu edýänler eneler barda hiňlenesim gelýär-de. Olar hukman garaşýandyr maňa. Bagtylen zadyň özi owul
hırçın bolsa bilgin bagtyňda şardygy şu dünýäde ejeň bolsa bilgin bagtyňda şardygy şu dünýäde ejeň bolsa bagyt bilen zadyň özi owal hırçyn bolsa bilgin bagtyňda şardygy şu dünýäde ejeň bolsa bilgin bagtyňda şardygy şu dünýäde ejeň bolsa dünýälerin doludurla ulam bolsaň keçen bolsaň ýüregiň suludurlay ýanynda ejeň bolsa ýüregiň suludurlay törüňde käwäň bolsa ine şu mehriban käwelerimiz barda aýdym aýtdysa goşga aýtdysa men hedil etýänler Allahjan canlar sağ olsun käwelim Anamızın tutmayan kişi erdeyin Yine men dertlini yandırma beyle Yandırma beyle, köydürme beyle Yandırma beyle, köydürme beyle Yine can dertlini yandırma beyle Köp sağ olun Halipa. Mahmal owazyňyz belentden belent ýanlansyn gepleşiminiň şu ýerine tomasçylara arzuwlygynam ýetiräýseniz. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy, ähli enelerimizi, mamalamyzy, öz balajyklarymyzy, kärdeşlerimizi, hemmesini şu ýetip gelen täzil bayramçylygy bilen tüýsürümden gutlaýan. Goy gahrman arkadagymyň, arkadagly gahrman serdarymyň jarlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähwitli tutjan işleri el madama rowaşlyklardan rowaşlyklara beslensin. Ine ýurdumyzdan parahat bolsun Allahjan, halkymyzdan agzyr bolsun. Ine 2025-nji ýylda saçaklamyň bereketi artyp dursun. O toýlamydan toýulaşsyn. Goý ýurdumyz geljekki 2025-nji ýylda taryha baý ýyllaryň biri bolsun. Sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size elmedama maşgalaňyzda şular ýaly agdywirliň hökm sürmegini, elmedama agtyjaklaryň sesleriniň belentden belent ýanglanyp durmagyny arzu edýär. Goý siziň mundan beýlägim ýerine ýetirýän keşifleriňiz, ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz her bir toýdur bayramlaryňyň beze bolup bezäp dursun. Köp sağ olun. Barğım gullar eylep ýele bibican kanal bu dolup taşyp bolgym ýele bibican Eşli çöllün halkyn şemal ýele bibican içen gundo balgın ýele bibican Alygyň meňde ýele zummaryň ternaryna Ağalkymyň köpet dagy ağaltynyň garına işin bilen görünle sen gözünleriň barına Aç uzoňy dese gülgen ýaly bijan Mehriban ýerleşler, eziz watandaşlar, ýaşlyk teleýaýlym tarapyndan taýýarlanyp, ýöretesi üçin ýaýlyma hödürlenýän Men sizde barýanatly, aýdym sadly din çalyş bayramçylyk gepleşimimiň Türkmenistanyň halk artisti Halvi Qadowiýewalaryň agdywyr ojagynyň taýýarlanan pursatyna tomaşa etdiňiz. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, külli türkmen halkymyzy täze 2025-nji ýyl bilen tüýsürüňizden gutlaýat. Oy täze 2025-nji ýyl ýurdumyzyň awraýyna awraý, şanyna şan goşdun. Ýene-de ýaşlyk ýaýlymynda ýagşy hunarda, toýly hunarda goşýançak, hoş, sag bolun. Täze ýylyňyz gutly bolsun.
Assalamu alaykum nähwan watandaşlar. Ýaşyk telerazi ýaýlymynda ýaşyk joşgyna atly aýdym tazy getmişimiň bayramçylyk sanyny size höderleýär. Getmişimiň başynda bize ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza, arkadaly Gahrman Ferdarymyza köp sag bolsunlar diýär. Oý Gahrman Arkadamyzyň arkadaly Gahrman Ferdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan il ýurt bähbetli tutumly işler elimde ama rowaşyklara desensin. Elbetde getmişimiň başynda ähli türkmen halkyny Gahrman Arkadamyzy, arkadaly Gahrman Ferdarymyzy ýurdumyzda ullun bellenýän Täze ýyl bayramçylygy bilen tüsüremizden gutlaýar. Ähli türkmen halkynyň maşgala ojaklaryna agzy berligiň, rızka bereketiň ýar bolmagyny, täze ýylda täze üstünlikleriň hemra bolmagyny tüsüremizden arzu edýär. Ýurdumyzda parahatçylyk, asudalyk, awadançylyk hökm sürsin. Gahrman Arkadamyzyň arkadaly Gahrman Ferdarymyň saýetinde toýly günler hemmemize ýar bolsun. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen ýaşyk joşgyna atly aýdym tazy getmişimiň bayramçylyk sanyny size höderleýär. Getmişimiň bu ýerki sanynyň myhmany ýurdumyzda belli meşhur zehirli aýdymçymyz Ferhat Ataýew. Cennet badiseler olene toprağı Türkmenim ol nirde bolsa da onu yüreği kıysar onu her Türkmenim geceleri gündüzden yatı gözlemezem tapya batı arkadalı Gahrman Serdarly vatanımızda hep cennet hadiseler olene toprağı Türkmenim ol nirde bolsa da onu yüreği kıysar onu ya Türkmenim geceler gündüzden yatı gözlemezem tapya batı saklaman bolana batı sebebi hemme berde geceleri gündüzden yatı gözlemezem tapya batı arkadalı Gahrman Serdarly vatanımızda hemme batı Ferhat gepleşigimizde hoş gördük. Gahrman Arkadamyzy, arkadaly Gahrman Serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik özgertmelerini watanymyza basyp edýän joşgyny aýdym bilen gepleşigimizi başlap berdiňiz. Häzir gepleşigimiň dowamynda bir bayramçylyk nasibetli goýgy aýdymlary sizden garaşýas. Bu gün agzyr türkmen halkymyz bilen birlikde Gahrman Arkadamyzyň, arkadaly Gahrman Serdarymyň saýetinde ruh bilenlik bilen, şatlyk, şowkun bilen hemmemiň bir garaşýan bayramçylygyny, täze ýyl bayramçylygyny bir joşgyny bilen bilýäs. Kölen täzeňiz gutly bolsun. Sag ol sen. Köňüňizde oýan maksatlaryňyzy aýdym sag aleminde isini gardy berýär. Sag ol. O dogry aýdýan, bugun kunny täze ýyl bayramçylygyna atullan taýýarlyk görülýär. Bizim täze aýdymlarymyz bilen Gahrman Arkadamyzy, arkadaly Gahrman Serdarymyzy aly bersede illeşmedi. Watandaşlarymyzy, halkymyzy o aýdymlar bilen begenlerip durar. Gahrman Arkadamyzy, Gahrman arkadaly Serdarymyzy
vatandaşlarymyzy iýleşlenmeli, ähli türkmen halkymyzy täze ýyl bayramçylygyna tüýsüremden gutlaýar. Ferhat täze ýyl bayramçylygy ýylynda da kölen gödüň welýän aýdym saz. Joşkunly pursatlar elbetde. Sizin öz aýdymlaryňyz bilen o satadanalar toprağımız bilen yurdumuzda geçirilen davralarda, bayramçılıklarda bolup halkımıza ruh lezzet berýän. Bugün bayramçılık gepleşigimizde nähil aýdymlar ýerine ýetip berjek? Bayram bugün o aýdymlar bilen geldik. Eger nesip bolsa halipam aýdymlaryny ýerine ýetirýär, öz aýdymyzy ýerine ýetirýär. Ara o aýdymlar bilen geldik. Çağalyk döwrümizden sizin bir ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy bir joşgun bilen dinleýärdik da. Halk köpçüligi tarapyndan bir gyzgyn garşylanan o bir aýdymyň bar. Söýürmüň diýip. Türkmen owazyna ilkin şekilde geçen aýdymyz da şu. Onu häzir bayramçylyk gepleşigimizde şol aýdym ýerine ýetirip berýär. Hasyl bolýar. Şol aýdymlar başlaýlar. Bu howsy. Sözlerim içinden saylap yaşatın, telden çemen boğup ertem töyürme. Dinle gülüm aşıklarım bağışatın, Mecnun deydim da geçsem töyürme. Dinle gülüm aşıklarım bağışatın, Mecnun deydim da geçsem sayırmam. Anan gülüm tentehalarım karam, Neşin kaşın çöktü ya sen bana karam. Kara taşlarını boynuma oram, Mecnun deydim da geçsem sayırmam. Kara taşlarını boynuma oram, Mecnun deydim da geçsem sayırmam. Didarıma düşünme bir tatlanır, şornalarda kirpiklerim ok bulur. Sana biri dizim telim hak bulur, Mecnun deydim da geçsem sayırım. Sana biri dizim telim hak bulur, Mecnun deydim da geçsem sayırmam. Anan gülüm tentehalarım kara, Neşin kaşın çöktü ya sen bana karam. Kara taşlarını boynuma oram, Mecnun deydim da geçsem sayırmam. Kara taşlarını boynuma oram, Mecnun deydim da geçsem sayırmam. Anan gülüm tentehalarım kara, Neşin kaşın çöktü ya sen bana karam. Kara taşlarını boynuma oram, Mecnun deydim da geçsem
Mecnun deydin da geçsin sayırmam Mecnun deydin da geçsin sayırmam Mecnun deydin da geçsin Mehwan illeşer iliz vatandaşlar ýaşlyk joşgyna atly bayramçylyk getmişiňiň bu gerek sanyny meşgul aýdym şeýle Ferhat Ataýewiň ýerine getirmegine gowy aýdymlar bilen Ferhatyň bir berjek gylyk görüňler bilen dowam edýär. Ferhat ýerine getirip beren ajaýyp aýdyň üçin köp sag bolsun aýdýar. Bize bir gowy diýençilik elbetde halk köpçüligine gyzgyn barşalyp bir ruhly da salyp gowy diýençilikleri umyt edýär. Ne Ferhat getmişiň soraglary bilen dowam etmek makul bilýär. Çünki bugünkü gün halkymyz bilen täzeli bayramçylygyny belliýär. Bu ýarga geçiren getmişigimizden gönlüm täzeli bilen baglanşyk bolan soň, häzir size berjek soralarymdan täzeli bilen baglanşyk bolar. Täzeli bayramçylygy diýilende nähil baştan geçirmeler, nähil gyzykly pursatlar gözüňize gelýär. Täzeli bayramçylyk diýilende gönlüm mene maşgala bayramçylygy diýip kabul edýän. Onuň galy berse de täzeli bayramçylygy Atı garaşylýan bayramçylykda. Çağalar, ullar, orta ýaşlar tapap diýär. Onun üçin ene gowy bayramçylykdan bir täzeli bayramçylyk. Täzeli bayramçylygy münasibetli näme? Paýtagymyň Aşgabat şäherine ýa welaýetleriniň durly kunjoklaryna bir bayramçylyk dawarlar ornalýar. Bayramçylyk çäreler geçirilýär. Sizin maşgalaňyz bilen bir ýygyderlikde çağalaryňyzy begendirmek üçin gedelenler ornaýasyňyz elbetde. Nirelere gedelenjetmek gowy barýar. Inde bayram paýtagtymyzda ýerleşen Älim diýençilik merkezinde ulu arçamy, baş arçamy bar. Şoňa maşgalamyz, çağalarymyz bilen gidip oňa taýlary gaýlanýar. Bar günümizi täzeli bayramçylyklary ädimler bilen alýas nesip bolýar. Ne paýtagtymyz Aşgabat şäherine de şu gitmişigimizi ýan ýakynna açylyp bolmagy berlen. Tagamçy restoranyna ýa geçirýär. Tagamçy restorany için gördüňiz. Akşam mümkinçilikler we iýi içmek üçin, çay içmek üçin ýa çağalar bilen diýenjelmek üçin. Türkmenistan halk artisti Gowançy Ýalnamedov bilen birlikde ýerine ýetiren Jaduwezlik aýdymyz bar. Şol ilkinji aýdym maňa ismini getiren aýdymdan biri. Mümkin bolsa uly höwes bilen ýerine ýetip bereýin. Gatyga bolar. Onda Mehman vatandaşlar gelin gitmişigimiň şu pursatyny Ferhat Ataýewiň ýerine ýetirmegine Jaduwezlik diýen aýdyma himmeň birlikde diňselaly. Gözüňde gaýly gördüm Bile bilmedim ay sana derdim maňa Düşdün ýerden ýaş başyň birden gama Ýasyz girdimi ýüreğime Sen baktyňa Men söyletem derdim Bar gödel gördüm çana aşık boldum şoňa Yüreğime berdim ayda bilmedim tüýü Şol gyn ýaty taşdy dünýäme men baktyma Meni goýsalar syna pürseler Kıylar eşinden tayna diýseler Taparın men Jaduwezlimi Paýgaş etmedin kim bu süýgüden Doşdy ýaryna barmaka gören Taparsın sen Jaduwezlimi Cebelerim okusun Asla yatmadım, çare tapmadım Tüyü Bilmedim nereden taparım kimden sonra
Arman geçirmiyorsa günlerim aytsana Çın sevik hiç solma Doğuşarar bir gün batın bolup sana Yetirir akval seni arzuğa Karış sen ilk sevin darına yarına Meni koysalar sen akıl senin Eyler işinden sayılan deyseler Taparım men jadüvelimi Paylaş etmeden kim bu sevdin Boştu yarına parmak ağırın Taparsın sen jadüvelimi Meni koysalar sen akır seni Eyler işinden sayılan deyseler Taparım men jadüvelimi Paylaş etmeden kim bu sevdin Boştu yarına parmak ağırın Taparsın sen jadüvelimi Taparım men jadüvelimi Taparım men Mehman vatandaşlar, ilgililer, bayramçılık gepleşigimizi dowam edýär elbetde gepleşigimiň bu ýerki sanyny paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýerleşýän Tagamçy restoranyna ýarga geçirýär. Meşhur aýdymçymyz Ferhat Ataýewiň bugünkü gününi özüniň bir ow-gowy aýdymlary bilen biziň bayramçılık gepleşigimizi bedeýär. Ferhat ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlar üçin size köp-köp sag bolsun. Ýa-ni söhbetimiň dowamyna men halypam Owans Ýazmamedow diýip ýigdirlikdi belläp geçdim. Neşe Owans Ýazmamedowyň haýsy aýdymyny özüňize iň bir ýakyn görüp yerine yetirdiňiz? Men şu halipamyň hem aýdymam ýakyn görýän ýöne has içinde öz ýüregime ýakyn has gowy dinläp şol aýdymy aýdasym gelýär diýen aýdymlar bolýar-da içinde. Şol aýdymlardan şu Mayam diýip aýdymma aýgülüm bilen. Joşkun aýdymlar. Şol aýdym has gowy ýa. Ferhat yerine yetirýän aýdymlaryň aglaba böleги biziň bilişimize görä estrada aýdymlar bolup durýar. Näme üçin estrada aýdym? Estrada aýdym gowy ýa-ni Türkmen halk aýdymlaryna maýdýas, toýda baralarına estrada aýdymlaryna maýdýas. Ýüregime ýakynly aýdýar. Dogry. Gepleşimiziň şu prototipinde näme özüňiziň bir ýakyn görýän aýdymlaryň hökmünde ýa-ni halypanyň Owans Ýazmamedowyň aýdymlary diýip belläp geçdim. O sözümiň gowy bolmady ýaly şol aýdymlary illeşdirmede hödürlese hatyrlyk bolar. Onda mehman vatandaşlar biz bayramçılık münasebetli taýarlan gepleşigimizi meşhur aýdymçymyz Ferhat Ataýewiň ýerine ýetirmeginde ýene-de joşkun aýdymlar bilen dowam edýäs. Täzeýiniň gutly bolsun, diňlen diýençalam. Aydanayın nerede dilme maya diyen adıma ödün yalnız bir enenin körpe gıydı maya baş edeyin şolaydı mı dinle maya can sana ödün yalnız bir enenin körpe gıydı maya baş edeyin şolaydı mı dinle maya can sana ödün فقيدي مايا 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 ومقيدي مايا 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 فقيدي مايا ağlamasın yaşında pın Batırdım Mehmet'im ağlamasın yaraşmayan yalgırayda terledim Bu dünyada şadiyanlı haller başım gülmen Kurna kıdı duri bulsun gıdım nuri mayalı Bu dünyada şadiyanlı
jani şadede Ayğadanlar maya jani Bu dünyada yadede Beşun pani yalan şadar Karışma geçer gider Bağşı sana nama yadar O gidi maya Beşun pani yalan şadar Karışma geçer gider Bağşı sana nama yadar O gidi maya Maya O gidi maya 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 Pırpıgidi maya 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 O gidi maya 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 Pırpıgidi maya Gördüm seni nerede dilme Şadiyan toyda Aşk ettin nedin bilin O tüyürün oyda Yalnız sana karışımın O tüyürün oyda Yanıma gel göreyim min korkuma ay gülüm Yarım ay gülüm Varım ay gülüm Vatana tintörde gülüm Tayım ay gülüm Yarım ay gülüm Varım ay gülüm Vatana tintörde gülüm Tayım ay gülüm Asabatım nerede yarım Şatsana tine Şehrin var bu dillerine Korkumu payla Ben seni sayladım yarım Sen beni sayla Yanıma gel öreyim Min dürtüm ay gülüm Yarım ay gülüm Varım ay gülüm Vatana tintörde gülüm Tayım ay gülüm Yarım ay gülüm Varım ay gülüm Vatana tintörde gülüm Tayım ay gülüm Berkat yerine getirip beren azayip aydınlarınız için köp köp sağ olsun. Sağ ol. Aydınlar yerine düşüpdür. Sesinde de gowy geçýär. Hap köpçüligim bir gowy kızgın karşılanır dip ümit edýär. Men gepleşigimiziň şu ajaýyp fursatlaryny bir sadanlaryny barada bir çin gurum etmek isleýär. Sadanlaryny tanıştyryp geçdim. Sadanlaryny bilen tanış etsem, Klaus Saduralyny Umid Ataýew. İkinji Klaus Saduralyny Kayyum Begdurdiýew. Klarnet Saduralyny Nuri Hojaglyýew. Häzir adyny sadanalar toplamy bilen ýa-da näsin edýär? Zan sesde joşkun aydınlar ýetirýär. Birek bilen alışyp, biri bilen bir joşkunly, size de goşulşyp bir ýeten ýerine düşen aydınlar bolupdyr. Indi halipalarymyzdan bellek geçýärler, şu sadanyny bagşyň ganaty diýär. Şoň üçin näme sadanalar toplamy bilen de size bundan belegim. Ýerine ýetirjek aydınlaryň üstüne bardy diýär. Sadanalar toplamy bilen bellek geçdiňiz häzir olardan bir joşkuny sadara garaşýar. Ýöne öň ýanyndan näme bir ýene de bir süýgü barada aydınlaryňa garaşýar. Ulu hava sülen bayram ädi men şu gepleşim şu ýerine eksany ýygyjary söýýädim ýerine ýetirýär. Ondan soň sadanalary gedek berýär. Atga bolar. Onu nähä ýerler gelin ýygyjyrlykda Berkat Ataýewiň ýerine ýetirmegine söýgü aydınlaryna we sadanalar toplamynyň şowkuny sadalarına diň salaly. Gülün akmali yanlar meni pesenimlerim bali Har güllerin gari eri dünyali Seydemedim
koçedin tüyyarın tüyyarın tindan menen la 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 oh la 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 Gülüm saçın teher şemalı Teni kalın yan şemalı'nın kamalı Aşık olun arzuda kıhyalı Yetir yarını yakma tanı teyverim Teyyarım teyar ay tulpan şennim Teyarım teyarım tendan eminnim Teyarım teyar ay tulpan şennim Tüyyarın tüyyarın tindan eminnim la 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 Tüyarın ay tulpan şennim Tüyarın tüyarın tindan eminnim Tüyarın tüyarın ay tulpan şennim Tüyarın tüyarın tindan eminnim Tüyarın tüyarın tindan eminnim Tüyarın tüyarın Bar yerde men köşeden Bar gödeli gördüm men Aşık bölüm körküne Hayran kalıp durdum men Yürüp bar yan köşeden Bar gödeli gördüm men Aşık bölüm körküne Hayran kalıp durdum men Şun tevine adiyor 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 Şol bedenin adiyor Baltımın yüreğine Şun tevine adiyor
böyüdüğünü Omadığını yaşa dinlemenin tedimi Teyvatı durmuş varma bahsedip böyüdüğünü Adiyo adiyo şarbedenim adiyo Doğatsının yüreğine şıntivinim adiyo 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 şarbedenim adiyo Doğatsının yüreğine şıntivinim adiyo Şıntivinim adiyo Şıntivinim adiyo Şıntivinim adiyo Şıntivinim Merhaba vatandaşlar, edildiler bayramçılık gitmeşimizin şu gedekli sanına dikiyinli meşgul aydım Semek Berkat Atayev'in yerine getirmeginde biz coşkunlu, oğu aydımları, sevgi aydımları dinsallık gitmeşimizin bu gedekli sanını yaşlık televizyon elimden birlikte paytahtımız Aşgabat şehrine yerleşen Tagamçı restoranına yerga geçirdik. Berkat gitmeşimizin acayip fırsatlarını bayramçılık gitmeşimizi bedep, oğu aydımları yerine getirdiniz, oğu söhbetler ettik. Gitpeşimine katlaşdınız. Gitpeşimine ahırlap baryan fırsatlarını biz bundan velegam size alıp baryan işlerinizi, sınıf alemini, aydımsal sınıfını, dağımı üstünlüklerin yar olmağını, sesinizin ovarlığının bilint olmağını arzu edeceğiz. Bundan velegam yine ki yıllarda, təze yıllarda da üstünlüklerin kimna olmağını tüysürümüzden arzu edeceğiz. Gitpeşimine cennet baryan fırsatlarına da bir yürek uysançlarını neştik. Asuda vatanımıza, asuda yurdumuza, Kahraman arkadalı kahraman sevdamızın sayesinde şeýle ajayip günlerde yaşayasın. Kahraman arkadalı sevdamıza yüreğimde ulu büyüsünçlamaydiyan canlar sağ olsun, alıp baryan işler elmidamı rıvaş olsun, täze bayramçılıklarım doğrusun. Berkat köp sağ ol arzularına hasıl olsun. Gitmeşimizin jemlenýän aydymynyň bir joşkunly aydymyny bilen jemletige hasıl bolsun. Onda Hazır Mehman vatandaşlar, Berkat Atayev'in yerine getirmeginde joşkunly aydym bilen biz gitmeşimizin bayramçylyk sanyny jemleýär. Gitmeşimizin jemlenip barýan pursatlaryna da biz ýeni bir ýola bize ähli mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağımyza, hormatly prezidentimiz arkadagy Kahraman serdarymyza köp alkyşlanmalar aýdýas. Oy edil arkadağımyzyň, arkadagy Kahraman serdarymyzyň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan il ýurt bähretli tutmy işler elmidan rowaj alsyn. Şu ajaýyp pursatda da biz ähli Türkmen halkyny, Kahraman arkadağymyzy, arkadagy Kahraman serdarymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüremizden gutlaýas. Täze ýyl ähli Türkmen halkyna diňe rızgal bereket, awadançylyk
ýurdumda bolsa parahatçylyk arzuw edýär. Ýene de ýetmişiklerimiň inlik sanlaryny görüşýänçek, hoşda bolun. Kaçar bir gödünün vatfın sevnayı Adın yüreğimde canır adimi Kaçar bir gödünün vatfın sevnayı Adın yüreğimde canır adimi Sevimidi baştan diyanayım Adın Ya menin bardat gati gördüm Ya başka birine vada verdim Ya menin bardat gati gördüm Ya başka birine vada verdim Ya bana kahretsin beni vadimi Adın yüreğimde canır abimi Ya bana kahretsin beni vadimi Adın yüreğimde canır abimi Arayım civan canır abimi Oğlan Aydar dinlenem yarın tebini Yoluna qarıttın aygıydı ki gözümü Oğlan Aydar dinlenem yarın tebini Yoluna qarıttın aygıydı ki gözümü Ya bana kahretsin beni gözümü Adın yüreğimde canır abimi
Hormatly vatandaşlar, şunun bilen ýaşlyk teräýänimiň agdy bir dörejlik topary şu günlükçe öz işini jemleýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe biz size diňe üstünlükleri arzu edýäs. Bize dörejlikli zähmet çekmäge uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagymyda, arkadagly gahrman serdarymyda köp sag bolsun aýdýas. Hoş, sag bolun, giýjäňiz rahat bolsun.